Salam mehrman doganlar, giçäşi edi dilleşler, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Oradaý bolan soň, söýlerli geçendem eýtip beýtip wagt geçirmeli bolan soň, diňe söýlerli geçenni wagt tapýas şu günlerde, gat köp iş alada bolýa, aýyplaşmaň, bagyşlaň, birhili gepleşiklemede birazajyk ara kesme berdik. Ýöne ara soğanok. Bütün Türkmenistanyň watandaşlary bilen baglanşykly daşary ýurtlarda, ýurdun içinde hemme ýerde bolup geçen wakalary elimizden gelýänden gyzarlyjak bolýar. Inha bugunky biziň göni ýaýlym gepleşigimiziň myhmany Azat Türkmen. Azat, göni ýaýlymyza hoş geldiň. Salam aleykum Dövlet ağa, hoş bulduk. Ulakan sağ olun efirinize çağırdığınız için. Salam aleykum ildeşler. Sağ ol Azat. Teklip senden geldi. Şoň üçin saňa da bolsun aýdýan. Mehriban doganlar, edilelleşler, bugünkü göni ýaýlymyzyň temasy daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlarynyň soňky ýagdaýyna syn. Inni bärde Azat näme üçin otur? Azat bärde näme çykyş etjek bolýar? Azat haýyş etdi, men iti halkyň öňünde sen kanalyňda çykyş etjek. Sen şatlyk Şyhyp bilen geçirýän gepleşikliň aradaky öz garaşymy biram ýöneköy halkyň wekili höküminde töwerüňdekileň aýdýan zatlaryny sen şol şatlyk bilen bile gepleşik etmeňe, efiriňe, ýalymyňa şatlygy çağırmaňa diýip şoň üçin şu gün şu platformany, şu kanaly men Azada ýörüýte şoň üçin çağırdım. Öz belliklerini, gerek bolsa tankytlaryny ýetirsin diýip. Inni Azat şu şatlygyň biziň kanalymyzda edýän çykyşlar bilen baglanşykly garaşlaryny beýan eden wagty sizem öz garaşlaryňyzy tesir görünüşinde ýazyp bilersiňiz. Men ekrana çykaran ýa-da Azat gutorandan soň sora jogap görünüşinde şular ýalyky bize ýetirip bilersiňiz. Ýöne men şu ýerde ilki bilen intak esas temaga geçmeden öň bir zady belläp geçek bolýar. Türkmenim kanalynyň teknik taýdan dolu üçin edilmeginde esas rol oýnaýan şol ruwatyň özünde Türkiýeden maşgalan bilen bile bozgunluğa çıkanımdan soň Sultan Açylowa araçy bolup kömek edip tanıştyrmak bilen biziň daşary ýurtdaky esasy hoslarymyza öwrülen bir agamyzyň ýaşulymyzyň ýubileyi boldy. 60 ýaş toýy. Şu iş aladaň arasynda täze durmuş başlady. Täze öýe göçüljek bolýar. Hemme zat täzelýär. Şoň üçin ýeni bir täzeden bir başlangyç. Şoň üçin iş alada bilen çağıraram çoğulan soň olama alada bilen men şeýle ýaýlymda ekranda kanalda gutla bilmedim. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp şeýle giç wagtam bolsa Farid Tuhpatullyň agaň ýubileyini 60 ýaşyny tüýsürekden gutlaýan öz maşgalamyň adyndan Farida ajygyny süýjügini hemişe ýanymyzda bolup dur. Türkmenim kanalynyň şu derejede size gepleşikleri ýetirmeginde esasy rolu oýnaýan Türkmen inisiýatywasy adly Adam hukukları guramasy we Türkmenistanyň kronikasy adly neşriýat. Inni
netip bolsa biz hemme iş aladamyzy dynamyzdan soň may aýyna biz netip bolsa Farid Ağa bilen bile Türkmenistanyň kronikasy neşri şeýlede Türkmen inisiatiwasy atly adam hukuklary guramasy bilen bilelikde Türkmenim kanaly bir hyzmatdaşlyga başlaýar. Bilelikde habarlar gepleşigini ýygyderli ýagdaýda siziň dikkatyňyzy ýetirmek isleýär. Oňdaşyndanam medeni çarşawada özara pikir alışyklar, diskussiýalar bularam netip bolsa bilelikde biz halka ýetirmek isleýär. Hem Türkmenistanyň kronikasy kanalyndan hem Türkmenim kanalyndan şeýle bir hyzmatdaşlygymyz başlaýar. Manam size buýuşlaýan idim. Şoň üçin ilki bilen sizden haýyşym nähili habarlar gepleşigi bolmaly. Nähili bolmaly? Siz nähili bir habarlar gepleşigini görmek isleýäňiz? Siziň nähili gepleşikler ünsüňiz çeker? Nähili temalarda, nähili formatlarda gepleşik bolmaly? Şu arada garaşlaryňyzy, tesbirleriňizi beýan etseňiz minnetdar bolarys. İlki bilen şu habar aýtmak istedim. Farid Agany ýene-de bir gerek tüýsürekden gutlaýan. Allahan uzak ömür bersin. Şeýle Türkmenistanyň watandaşlaryna adamzada peýdaly hemme taraplaýyn pikiri bilen, edýän işi bilen, howsarlygy bilen, agalygy bilen, ýaşullygy bilen başa dik bolup çağalaryna, dosýalaryna gowanyp, ähli ýaşy arzularyna ýetip sagdanlykda uzak ýaşamagyny dilek edýär. Farid Topatyrlyň ağamyzyň dogulunyny ýene gerek gutlaýan. Sağ bolsun. Inni ikinji aýtjakdym. Kelli Farid Ağa öz kanalyna gowur çykyş etdi. Nokady goýdy. Şu halky öz haram bähwidi üçin arlap, çürkäp, duruga düşürjek bolýan, Türkmenistany gana çaýkajak bolýan adamlar oýnatgylan, kezzaplan kimdigini, näme etjek bolýanyny, şol işi edip başaryp biljegini, bilmejegini bagyşla hemmesini gaty gowy görünüşde jemläp aýtyp berdi. Şoň üçin Farid Ağa aýdan sözleriniň üstüne goşuljak hiçil söz ýok. Şoň üçin bundan soň halkam billi kimin kimdigini, inni şu gurunlary bir tarafa goýup, kim näme diýdi, oňa jogap bermelimi, bermelimi, bu zatlary bir tarafa goýup, inni medeni bir görünüşde jemgyýetçilik işlerimizi, media işlerimizi hasam güýçlendirip ýaýwanlandyrmak isleýär. Muň dowamynda da netip bolsa Türkmenim kanalyny, dünýä türkmenleriniň kanalyna öwürüp siziň platformaňyza hiç kime hiç ideýa, haýdan bolsa bir ideýa ýa-da haýdan bolsa bir global güýjüň öz bähwitlerine hyzmat etmeýän diňe türkmen halkynyň bähwitlerine hyzmat etýän bir kanal hökümini siziň hyzmatyňyza ödürlenmek isleýär. Netip bolsa. Inni esasy temamyza geçýär. Azat Türkmeni bilýäňiz, Russiýadaky biziň aktivistlerimizden biri. Ina ekranada men getirýän tomaşaçylarymyzyň salamlaryny hemmesine waleyküm salam diýen, hemmeňiziň oradalaryňyz kabul bolsun. Agşamyňyzam gowy bolsun, haýyrly bolsun, bähwitli bolsun. 26 sany adam tomaşa edýär. Siziň hem öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Azat näme üçin şeýle bir gepleşigi teklip etdi. Azatyň biziň şu ekranlarda şatlyk şeýhyp bilen gurundeşlik geçirmegimizi bilen balanşykly öz garaşyny we öz töweregiňdäki özü ýaly halkyň ýöneki wekili bolan adamlar garaşyny beýan etmek istedi. Şoň üçin men şu kanalyň
şuňky efirini, ýaýlymyny Azatda tapşyrjak. Azat öz garaşlaryny aýtsyn, göreliň bakalyň. Azat we Azatyň töweregindäki Azat ýaly watandaşlarymyz Türkmenim kanalyna şatlyk şyhybyň söhbetdeşligi çağırylmagyna nähili baha berýärler. Soňam siziň tomaşaçylyň garaşlarynyň tesir görünüşini alyp ekrana goýmak isleýän. Azat, söz sende. Sen garaşyň nähili şu şatlyň bizim kanalymyzda çykyş etmek bilen manaşykly. Men ýanglanma diýäli sesim atjam, sen sesiňde birazjyk problema bar. Şoň üçin söz sende. Ýene salam aleykum ezildeşler. Menem şu gürüňe başlamazdan şu Faridawanyň doğulan günü gutlu olsun. Allah uzak ömür ýaş bersin. Şutaýda men şatlyk barada ine şu çykyş edýäňiz, näme edýäňiz şatlyk bilen men öz pikirim bu. Men şoňa garşy. Näme üçin men garşy? Näme üçinligini düşündireýin. Ne şu köpüsü pikir edýär-de ine Azat kepka diýerler hazır. Nämeler. Ine şu çemeniň adamy ýa Döwlet Baýkanyň adamy şuňaly düşünýärler. Yok, ýene bir ýazaýdan. Men hiç kimiň adamy däl. Men ýönekeje prostoy raýat, tamam. Şatlyk barada aýtsam men şoňa garşy. Näme üçin o ine çykýa sorag berilýär şu taýda. Şu Türkmenistanyň şu diktator sistemasy barada berilse näme diýe? Biderek sorag bermeň, hazır çykyp gitjek, näme etjek? Ine şuňaly. Halk bilesi gelýär şu zatlary, näme edesi gelýär. O diňeýine şu ay otaya bardım, levaba bardım, hemmesi gowy, un bar, çörek var. Ýöne o bilýän yalan gepli. Hemem o doğru gürün adet bilen ok. On adam düşünse öyle. Ýöne bu taýda gep nämede? Ya halk onsuzan bilýär şu taýda yok onun aýdanlary yalan. Ýöne meniň garşylyk yerim eger şu hakykaty aýdyp bilmese näme üçin siziň kanalyňyza goşulýar ine. Men şu taýyna gaharym gelýär. Hemem siz şu soňky çykyşynda köp soraglary näme bermediňiz-de şoňa. Şu diktator sistemasy barada şu ýurdu näili şu diktator sistemany näili gowluk taraba ütketmeli şoňaly soraglar berildi. Siz emma bermediňiz-de döwlet aga. Bağışla sözüňi bölýän. Indi Azat. Men öňkü prezident we häzirki prezident üçin janymy gurban eder diýen adamdan şo soraman manysy barmy? Yok, manysy yok. Ýöne bu seredýän halk şu tomaşa edýän, efiriňize tomaşa edýän, ine menem tomaşa edýän, men garaşýan şu zatlara, şu soraglara jogap bersin. Bunda näme çykýar, näme üçin çykýar onu? Eger soraglara jogap berip bilmese şu halkyň nämesine bir gönüne laýyk da. Men şu taýyna gaharym gelýär. Onu hemme bilýär şu diktator sistemanyň nämesi agenti diýilýärmi men bilem o nämesi. Hemen ondan başkadan şu ak renklisem var onun. Şatlyk gara renkli. Ak renklisem Düşemev var. Ben o barada son gürrün etjek. Hemmesi bularam oýnalýan oyun. İkisem bolmasa şu hökmediň nämesi. Beleden o şatlyk görkezilýär, hakykysy diýilip. Beleden görezilýär, o yok. Näme? Düşemev o edilji hökmediň adamy däl bolup görünmeli. Soň ben bir oglan bilen gülleşipdim-de, men şoňa şu sorag berdim. Ine şu Düşemev barada näme pikir edýän,
ona dedim, näme üçin basış eden oklar yine çıkıp gülleye aýdýa näme diýär diýsem näme diýär? O diýär, Düşemew diýär, kanuny gowy bilýär diýär. Beýle ki men dedim kanununy bilemokmy dedim, bana men çıkış etsem näme etsem diýem, öýdekilere basış edilýär 100%. Yok diýär, o kanunu bilýär diýär, şonuň üçin oňa diýär diýen oklar diýär, hiç zat diýen oklar diýär. Beýleki kanuny bilýänlere näme üçin diýerler onu? Pikiri şeýle onuň. Indi men bu taýda Holanyň adyny aýdy oturmaýyn indi. Hemme tanaýa onu utandyrjak derler şo üçin. Inne Azat. Şatlygy biz şu ekrana çıkarıp halkyň öňünde şeýdip öýdara pikir alşyga çagyrmadyk bolsak. Şatlygy adamlar gowy tanap bilerdimi? Şatlyň näme ukuyply, näme ukuyply däl, şatlyk näme etmek isleýär? Umuman näme isleýär? Halkyň soraklaryna nähil jogap berýär? Şu kanaldan başga şatlyň gatnaşyp sögünmän, hiç zat etmän adat ýagdaýda medeni bir görnüşde diýerler. Gatnaşyp halkyň öňüne çykyş eden başga bir efiri ýaýlymy barmy? Yo, men onu düşündüm, böyle halky gowy tanasyn näme etsin, pikiriňiz dogry. Ýöne menine prastoy adam, ben öz nämemi açsam, şatlygyň näme pikir edýär, o näme barada gürleýär, o meniň derdimde bilýäňizmi? Halkyň hem derdi däl o. Eger muňal alyp seretse. Halk prastoy adam bilýär, şo aldaýar, onu tanayan adam, bilýän adam, bilýär şo hal ýurdumyz gülýaly, arkadaga şöhrat diýer, tamam. Ýöne halkyň derdi o däl. Halk şonsuz hem gowy bilýär, şu aýtsyn, aýtmasyn ýurdun içinde o şatlyň aýdyşy ýaly däl, o däl. O herhili surat nämeleri goýup, ine diýär, o Fransiýada, ine Parijde, ine oçurt näme, hemme ýerde bar. Oçurt otaýlarda şu pandemiýa sebepli. Ine öz arasında distansiýa saklamak üçin, näme üçin. Bizde o 10 ýyllap şu Türkmenistanyň haçan şu aýdym. Başlaýar. Bizim watandaşlarymyz näme üçin şatlykdan gaty uly zatlara garaşýar. Meselem, ýoluň açylmagynyň haçan açylyp açylmajagyny, pasport meselesiniň çözüp çözülmejegiňi, umuman şular ýazatlary şatlykdan garaşýar. Şatlyk ustaýda rol oýnasyn dat diýip. Beýleki tarapdan şatlykdan şular ýalaky rol oýnamagyna garaşýan adamlar beýleki tarapdan näme üçin şunu efire çağırdyň diýerler. Muňa näme düşünmeli? Indi döwlet ağa 5 barmak bir däl. Ýöne bizim halk sada bir inanjaň şu bilesi gelýäne şu bilýärmi şu hökmediň adam bolsa şu bilýändir, şu ýol haçan açyljak ýa başga zat şo üçin soraýarlardy. Soraýar bolan hökümetiň adamy, hökümetiň adamy bolsun ýa hökümetiň tarapyndan çykyş etsin. Türkmenistanda oturan ýerinden her zat aýdyp bilermi şo? Yok. O tarafına düşünýän, ýöne aýdyp bilen onu prekrasny bilýär. Ýöne näme üçin o adamyň gözüni mazolit edip çykýar, ine şosuna düşünem o. Näme diýdi? Şatlyň çykmasynyň sebebi şu. Heret, şatlyk bilen biziň pozisiýalarymyz aýratyn. Mümkin näl bir bolsun pozisiýamyz. Şoň üçin iň soňky efirde şatlyk näme diýdi? Men seni edi watan önüň hasap edýän idi. Men ýaýlymy kesmedimi? Men ýaýlymy kopup bilýän, kesip bilýän
Ýöne etmedim men şonu näme üçin? Men halka hormatym bar. Halk maňa bir soraw berse, men elimden geldiginden şoňa jogap beresim gelýär. Yo, men Şoň üçin düşündüm. her kim öz Ýöne pozisiýasyny görkesinli. Şatlyk, näme üçin efire geldi? Şatlyk efire gelmenke men bağlamankam öňünden ýazýar. Chat diýip bir ýeri var, şaýda şondan ýazýar. Näme? Halka ağlatacak bolýan adamlar. Meselem, gellik her ýadan gaty gowur analizi var. Şolar ýaly men analiz berçek şol adamlara. Halk şolara özüni ağlatmasyn. Şoň üçin maňa men sen platformaňda çykyş edip halka şonu aýtjak diýdim. Tawa men aýtma diýdim. Yo, siz indi jurnalist. Yine şu benim kanalıma alıp barýaňyz şu taýda yine hemme islan adam girip bile gürlep bile o doğru zady. Hot hökmetiň adam bolsun, hot başka näme bolsun ya başka bir devleteden olsun tapaw diýär. Men oňa näme diýem o. Prosto çykýa ýine bir halk bir ynanyp näme edip bir soraw berjek bolýar. Oňa adam soň näme diýär? Men diye boğusu soraglara cevap verecekler. O bu ne jünyalı gürleye de o. Hemen jol son küçüktüğünde näme diye men diye yollar açılan son diye şu Türk'tekiler deydi, Rusya'dakiler diye şu taya barıp diye şu aktivist özlerine aktivist diyen näme diyenlerin diye kellesine siyip diye men şonu video düşürüp diye YouTube'a koyacak diye. Hemen şu taýna menin gaharym geldi aýne. Näme üçin? Şonu edip biler öýdýäňiz. Yok, edip bilen ok. Men gep onda däl. O halk men aktivist bolaýyn ya başga zat bolaýyn menem halk dor dälmi? Ya men ya bir nämelere ya bir o näme kim olar? Opozisiya sumaklara goşulup göreşem oga men özümçe göreşem, tamam. Edibilenimden göreşem. Menem bilýän şu opozisiya sumaklar şu olaryň niyeti başka, olaryň öz bäxtidi. Bu taýda halk nämesini ya bir şu maňa bir näme wezipe bersin diýip göreşen o. Şu çağlaryň geljegi üçin näme üçin göreşýär. Şu halktan şu liboy kim şu hatta şu diktatör sistem barada şu şona yaman niyette pikir edýän bolsam şodam aktivist. Bu taýda o çıkıp ekrana gürledi. Ha aktivist bu oň ýaly zat men näme demokda ine. Inni. Şu nämeden şu ine şu diktatör sisteminden hemmem nägile. Yurdun içindeki şu opşi hemmesi şu 95% halk nägile. Doğru değil mi? Indi şu hemmenin hem kellesine siýmeli bolýar da şatlyk. Şeýle bolýar. Doğru değil mi? Döwlet de var. Oň diýeni şu halk diýen ok, halk diýen ok, şu aktivist şu çıkış edýänler var ya, özüni aktivist diýip şolara diýär ol halk nemesinde de hemmesini bir ayaktan sürsen ýalňyşarsın. Men şatlyň tarapyny tutup aýdym. Men düşünşüm aýdym. Ha, düşündüm men. Ine şu şatlyga şu taýdan aýtjak. Men ya buňa söýtjegem del näme etjek del. Şatlyk jan başarýanmy? Ine men gel Rus Federasiýasynda meni tap sikelleme eger başarsan. Ne tamam. Yo, beýle gurruna näme gerek bar azat? Beýle gurruna näme gerek bar? Bilýäňizmi? Gaharym geldi, bilýäňizmi? Ol ýalňyşdy. Olar ýalzat halk üçin, halkyň bähwidi üçin, halky goramak üçin, işte watanım, yurdum eyle diýip hereket edýän, çykyş edýän adamyň olar ýalzat aýtmagy özüniň kemçiligini görkezýär. İlki bilen. Şu platformany
biz adamlara açmasak, şol adamlar tana bilemdik. Şuun kugun YouTube bolmadyk bolsa. Kimin kimdigini edil häzirki ýaly biz gowy tanap teljep bilmezdik. Şoň üçin teknologiýanyň mümkinçiliklerinden peýdalanmaly. Inni ýene bir zat bar. Şatlyk däl. Baraýdaly, haýsam bolsa bir ilçikanyň işgäri ýa-da hökümetiň tarapyndan çykýan, çykyş edýän ýa hökümetiň tarapyny tutýan haýsam bolsa biri men sen kanalyňda pikir alsak, öz garaýşymy beýan etjek. Aýdylýan zatlara garşy men öz sugutnamalarymy, öz garaýşymy beýan etjek diýse. Men näme üçin çykyş etdirmäýin? Näme üçin? Yok, kanalınki o sizin öz işiniz. Men hiç zat diyemem ona. Siz programmanı ýöredýän, siz şu Türkmenim kanalında şu alıp barjy siz. Ne çykýan çykar. Şu şartlyň şu kanalla çykyş etmegi sen pikiriňe görä dogry däl şeýlem onda. O doğru ýöne soraglara bir normal bir jogap berse-de ýene bir halkyn bilmeýän zadyňa jogap berebilirmi? Meselem sen bilmeýän zadyňa jogap berebilirmi? Ýok. Seret, maňa watan önüňi diýe. Şeýlemi? Maňa watan önüňi diýe, ýüzüm aýdy. Watan önüňi men tananyp, meniň meň bilen baglanşykly hiç il maglumat bilenok. O näl men watan önüňi bolýan. O nemen Murat Gurbanowyň Döwlet Baýhan ömrü boýunça ýalan sözläp berdiği şeýle bolýar-da. O tananyňa men, bileniňa men. Türkmen Döwlet şu Murat Gurbanow diýdiňiz bir näme şu aýtjak bolup ýördüm. Eger mümkinçilik berseňiz şu taýda aýdyp geçeýin. Men şu ine Murat Gurbanow şu ýaşulyny, şu DVT-niň liderini sorak jogaba çağırjak bolýan ýöne onun öz kanalında, primoy efiri. Men onu çağırjak däl ýa Döwlet Baýhanyň kanalında ýa Çemenören ýa başga ýerde DVT-niň öz kanalında primoy efiri. Ne şu taýda şu kimine dinleýänler nämeler bolsa şu nämeni ýetirin, şu meniň ýüzlenmäme. Men Murat Gurbanowy näme çağırýan sorak jogapa. Bu men provokasiýonly sorak berjek däl. Ben aktivist hökmünde näme demok, halk hökmünde. Patamuşdy maňadan şu meniň öz gülleşýän adamlarym prostoy halk. Şolar dawai diýdi, şu biziň diýdi soraklarymyza diýdi jogap bersin diýdi. Ya men bir ine depede Allah dur, maňa hiç kim öwreden o buzady. Özü kükendäl 4-5 sorak. Men ya ertir wagtym bolsa bir video zapis çykyş ederim şu Murat Gurbanowa ýüzlenip. Patamuşdy onun özü öň bir çykyşynda çağırandy. Men diýdi Liboy kim bilen diýdi çağırsa diýdi, şoňa diýdi sorak jogaba diýdi oturjak diýdi. Ine eger şu hakyky halkyň bähbitine näme diýen bolsa, men şu çağırşymy teklifimi kabul eder. Eger etmesedem dalşy bilemok. Öňünden adamam provokasiýonly soragy däl, näme däl, şu bolup geçen temalar barada, nämeler barada kendäl. Bu meniň soragymam däl. Bu halkyň soragy. Halk berýär. Patamuşdy ine ýazýan näme diýen ine şu soraklary dawai diýdi, şu bilen Murat Gurbanow bilen diýdi. Çykyş et diýdi, şu soraklary ber diýdi, biz dinläli diýdi, biz isleýäs diýdi. Şu soraklara diýdi jogap isleýäs diýdi. Ine Murat Gurbanow ýaşuly kabul etmeli bolýan. Patamuşdy halk isleýär. Tamam. Sesimiz gelenmi? Awal adat sesini yapacak ýanglanmady ýaly şu taýda bir tesir okaýyn, soň dowam ederdi. Mehman dogonlar edilýärler inha şu taýda Şamar Käbe diýen
bir tomaşaçymyz tesir ýazýar. Bugün Moskwada 4 türkmen öldü diýe. Biri gyz, 3 oglun. Jemi 4 adam. Cesedini diýe Türkmenistana ýeberip bilemzok diýe. İsteseler ýeberip bilýärler. İsteseler hemme zat edip bilýärler. Olaň Hudaýy, dini, imany hemme zaty pul. Şoň üçin inha hökümetiň diktatorlyk rejiminiň öz halkyna, öz watandaşyna goýan hormaty. Ine sowutnama başga täze görek ýok. Inni gaty bir täsir zat bar. Tomaşaçylar, mehriban doganlar, inni seredin. Ina şu ekranda görýän habaryňyzy, maglumatyňyzy okudyňyz şeýlerämi? Bu arada da men pikirimi aýtdym. Inni ýene şol adam tesir edýär seredin. Ýilleşler gowsy birek beýregi absurdat etmäliň, ýurt barada, bu bolup duran wakalar barada gürrüň edeliň. Munyňyz gıýbat bolýar. Biz näme barada gürrüň edýär? Halkyň ýagdaýy barada gürrüň edýär. Daşary ýurtda yalanjykdan oppozisiýa, aktivist, zatty halka arlajak bolýan, ýurtda gan nöküşüklük isleýän, keseki güýçlüň hyzmatkary bolup, öz haram bähwitler üçin şol adamlardan näder bolun? Özüňizi allatman, äge bolun, halkym duzaga düşämi diýip hakykatlar biz aýdýar. Eger biziň şu edýän zatlarymyz, gürrüňlerimiz gıýbat bolsa, şamar käbe. Seret. Onda sen ýanky ýazanyňam gıýbat. Onda aýtmalar hakykatlary. Inha sen bir munduň dowamyna däl, bir näçe sekundyň dowamyna biri bilen düýük götür tapawutly zatlar ýazýan. Şoňa näme sebäp bolýar bilýärmi? NKVD'den biziň aňymyza yerleştiren zeheri. Zamykanya, çöp çalam urýan, durnuklu däl, bir duran pozisiýaňda dur da. Cesetleri uğratmağa pulumuz var, hiç pasolstva, hiç kimden kömek yok. Näme diýin? Hakykaty aýtdyň, halka ýetirdiň, ömrüňiz ok bolsun. Eliň ýüzüň dert görmesin. Jaý jennetden bolsun, ýok onundan. İman maýlygyny bersin Allahyjam. Şu keramatly rozaýyna. Başka temalara geçeli. Aktual temalar bolup duran ýagdaýlar waka. Onda nähil tema? Sen neme teklip et? Hani teklip et? Olar ýaly. Neme diýen bolsun? İtýürür, kerewin geçer, olara üns berme. Biz olara üns beremzok. Biz halka duýduruş berýär. Şoň üçin iň soňky aýdylmaly sözü professional derejede gellik her ýa-da aýtdy. Ömrü uzak bolsun. Diline, ruhuna, aklyna, janyna, bedenine, ömrüne saglyk, ömrüne bereket. Gellik her ýa-da iň ýokary derejede baka berdi. Ina hakykat. İtýürür kerewin geçer, elbetde bular içe de ýok. Şoň üçin biz näme diýäs? Bärde. Hökümetiň tarapyny tutýanlar çykdyň gürlesin. Bärde näme? Erbet zat bar. Halkyň tarapyndan bolan kösenýän halkam çykyp gürlesin. Her kim çykyp gürlesin. Pikir alışsın.
diskusiýa etsin, pikirleňizi ýitilen media, kanal, medpuat näme üçin gerek? Şuň üçin gerek. Häzirni Artur Faýdýa Döwlet Baýhan eliňizden geldiginden edilmeli işler barada gürrüňdeşdik etseňiz gowy bolardy. Artur ömrüňiz ok bolsun. Inni seret. Moskwada bu Rossiýada 4 adam öldü diýilýär. Şeýlemi? Pulumyzdan ba ýöne cesetlerimizi naaşlaryny Türkmenistana watanyna iýerip bilemzok diýär. Diktatorlyklaryň iň elbet aýlyňyş derejede gorkýan zady näme? Hakykat. Siz şu maskaraçylygy, şu biýawraýçylygy, şu biýedepligi, şu öz halkyna edýän dönükligini, biýawraýçylygyny, mediýanyz bilen, medpuadyňyz bilen paş eden bolsaňyz, paş etseňiz, bütün dünýä Rossiýadaky medpuada hemmere ýetirseňiz, nähil bolardy? Şeýdip synaşyp gören bolsaňyz, ýa-da mundan soň şeýdip synaşsaňyz, inha öňünýän, gomporýan Türkmenistanyň rejimi, Aşgabatdaky rejim öz watandaşlaryna iýe çykanok. Ine biz pulum berjek, iý berjek. Biznes üçin uçup dura uçarlar. Biznes üçin. Näme ýa-da käbir adamlaň keyp üçin uçup dura uçarlar. Näme üçin şol uçarlar bilen iý berip bolan okşy cesetleri, naaşlary. Şu zatlary medpuatda aýtsaňyz, hökman bir çäre tapylar. Gizlemelil hakykaty. Görüşmeli. Ata-babalarymyz näme diýär? Ihlas edip aglasaň, sokur gözden ýaş gär diýär. Saklamaň hakykaty, aýdyn. Edil ýanky cesetleri Türkmenistana iý berjek bolşuňyz ýaly, şu hakykaty dünýä jar edin. Adyňyzy aýtmaga gerek ýok, ýüzüňizi görkezmäge gerek ýok. Şeýdip medpuada, Rossiýada Türkmenistana kýarlar medpuat. İňazyndan bir azajyk hakykat aýdyp bolýar. Soňky döwürlerde ünseren bolsaňyz Türkmenistan ile baglanşykly köp videolar çykýanlar. Diýmek, o taýda da bir kellede güçlük bar. Şoň üçin medpuada ýetirin. Bu kanalla çykyş etmek bilen yeterlik däl. Bu kanala ýetirmek bilen yeterlik däl. Siz esasy wakaň merkezindäki adamlar. Siz öz araňyzda golsuz zatsyz, hiç zatsyz medpuat organlaryna ýa bloggerler bar. Adam tany, tomoşaçysy köp bolan şolara iý berin. Mediada, medpuatda näçe köp eşdilip başlasa mejbur bolarlar. Mejbur bolarlar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Medpuadyň, mediýaň güýjüni, täsirini ýadyňyzdan çykarmaň. Şamarkabe. Biz öwrenip bilemzok, näme sebäpden biziň ýogulan ýylleşlerimiz urutup bolmaýar, şol barada gürrüň aýdym. Olaň size aýtjak zady, bahanasy karantina, koronavirus elebiyle. Türkmenistana koronavirus ýok. Hawa ýok. Baranok ýokşanok Türkmenistana koronavirus. Hökümetiň, rejimiň açyklamagyna görä, beýannamasyna görä, öňe sürüşine görä. Onda diýmek, ýok bolan watandaşlaryny ýurda erteni bilenem hop ýok. Ýa bu watandaşlar koronavirusyň ýogulymy. Şamarkabe. Salam aleykum, Türkmenistandan sizlere ýalkynly salam. Toyota senne
Waleykümselam. Rozalar kabul bolsun, mübarek bolsun. Köp sag bol. Ata watana mukaddes toprağımıza doğduk tepemize köp salam. Ömrüňiz ok bolsun. Watandan bäri salametre otursun, tomaşa edip otursun, toýuňda gaýsyn. Ýalňyz kurt näme diňlemäni bar elimizden gelenini edenine hiç kim diňlän ýok. Düşünmedim. Inni berdişke gepini düşünürip bilen ok. Berdişke gepini düşünürip bilen ok. Bratok nirde nädip ölseňem farky ýok oňa diýe. Inni şeýle bir ýagdaý bar Turjan. Eger sen dogry görnüşde, dogry motivde, formatda öz derdiňi metbuada açyp bilseň, ýetirip bilseň, Rasiýanyň metbuatlary bar, dogrymy? Ondan daşary urtda türkmen neşirleri bar. Türkmenistanyň Hronikasy bar, Hronika Türkmenistana bar, sahypasy bar, Hronika temen okutkom. Ýazyň. Şolar wagtyň özünde bu neşir Türkmen inisiatiwasy atly adam hukuklary guramasynyň neşiri. Nedip bolsa Türkmenim kanaly bilen bile video gepleşikler etip başlajak bilelikde. Täjegül beňmedi baba. Türkmen Helsinki fondu. Tejribeli adam hukuklaryny goraýjy. Ýazyň täjegül beňmedi baba. Oňun kanaly bar, oňun saýty bar. Ýazyň şo zatlary gurrun berin. Hökman adyňyzy, familiýaňyzy, hakykatyňyzy, kimdiňizi açyklamaga gerek ýok. Hakykatlar bilinmeli. Haksız hakykatlary aýdan altyňyz gaýtalanmaz ýaly. Sizden soňkular, şolardan soňkular kösenmez ýaly gowy bolýar. Halkara ýygnaklarda, halkara hasabatlarda orun alýar şo maglumatlar. Bu bilen diktatorlyga basyş döredýär. Şunu öwrenmeli. Kollektiv bilelikde dogry, guramaçylykly, hak üçin, adalat üçin hereket etmegi, görüşmegi öwrenmeli. Olam nähili bolýar? Gol ýygnama kampaniýasy bolup bilýär. Ýok, men golumy mörkezjekkä, adym familiýamy hiç adym mörkezjekkä diýen bolsaň, media çykýan. Orsedyň mediasyndan aýbalar Türkmenistany gollap otur öz ähwidi üçin, 3 ýaş manat üçin. Türkmen näme bolsa bolsun niýe diýen bolsaň halkara media çyk. Iwer Hronika Türkmenistana. Iwer Helsinki Türkmen fonduna täjegül beňmedi bar. Ýetiriň şonu halkara guramalary diň. Olar çykyp bilmeýän bolsaňyz, men häzir ýazaýyn e-mail adresimi. Doly ýagdaý maňa düşünürip iweriň. Men şonu gowy görnüşde edebi dille men ýazyp iwerin halkara guramalara. Başka näme diýende, başka näme kömek edip bilen? Men e-mailim. Habarlaşyň iweriň. Eger siz gönümel iwermekden çekinýän bolsaňyz, anonim ýagdaýda siziň adresiňizem ýok, adyňyzam ýok, hiç adyňyzam ýok. Plan ýerden şeýle habar geldi, plan ýerde şeýle bir ýagdaý bar. Şu ýagdaýy hökman halkara guramalara, halkara media metbuada ýetiriň diýip, men özüm şonu edebi görnüşde halkara guramalara, adam hukuklaryny goraýan guramalara we media metbuat serişdelerini iwerin. Başka men nähili hyzmat edip bilerin size, kömek edip gollap bilerin. Men bilýän işim meniň elimden gelýän iş şu. Baram, ýagşy dilek dowa. Şoň üçin biz balnesadan kawyt ýok dokumentini aldyk. Pasaportu, aňra jesetleri alanok.
Bu gaty aýlanyş tragediýa. Öz halkyna ölüsine ýe çykmaýan adam. Şu jenaýaty edýän, ölüsine ýe çykmaýandan gara öz ölüm ýagdaýy gaty erbet elkenç bolar, gözügini bolar. Nefer ediňde durun. Şolaň günäsini almak. Inni ştaýda Toyota Sienna gaty gowur tesir ýazdy. Halkara guramalar bilmän nurmy döwle daga. Halkara guramalar bilýär, dogry aýtýan. Ýöne halkara guramalar roly näme? Toyota Sienna rejimi ütkötmekmi? Halkyň ýa-da karar vermäge. Halk karar vermeli. Halk netije çykarmaly. Şoň üçin halkara guramalar diňe siziň sesiňizi eşdirip bilýär. Dogry hereket eden wagtyňyz onda da ine. Iň bärkisi taşary ýurtlarda Türkmenistanda eden jenaýatlaryndan gaçyp türlü ýurtlara çykan kezzaplar bar, maşenikler bar, jenaýatkarlar bar. Şolar taşary ýurtlarda Türkmenistanyň hakyky göreşçileri, göreş guramaçylygy döremesini bir oppozisiýa diýen bolurlar. Olaň oppozisiýa dälligi, haram niýetli, şu gawat gelen adamyň aşagyna ýatyp turup biljegi, isleýän adam bilen ýorgonyň aşagyna öz haram bähbidi üçin girip biljegini dogry subut etdiler. Şolaň şu wadaçyny eden bütün patlapajorluklary belli boldumy? Eliň aýatyna ýaly görünip tura. Inni hakyky oppozisiýa bolmasa, hakyky görnüşde guramaçylykly hereket etmesen, ağlamasan, emdik ýokma. Toyota Sienna dogry göreşmeli, dogry guramaçylykly hereket etmeli. Halkara guramalaryň nemesi däl ol, wezipesi däl ol. Halkara guramalar diňe araçylyk edip berilýär. Kömek edip bilýär, sesiňi eşdirip bilýär. Batyş edip bilýär. Onda da siz talap eden wagtyňyz. Ana talap edip dur halk diýip bilýär. Hiç ýyl talap eden zok. Hiç ýyl hiç taat etmeliler. Halkara guramalar siziň ýeriňizde göreşmeli. Halkara guramalar siziň ýeriňizde hemme zady etmeli. Onuň netije bolmaly. Olar ýalgat ýok. Alper Bolot biziň sabrymyzy synaýarlar diýipdir. Gaty dogry. Görürüňsiz. Şu taýda bir tomoşaçymyz ýa-da şo Moskwadaky ölenler 3 erkek adam bilen bir aýal maşgala nämeden öldü diýip soraýar. 4 adam birden şol wagtyň özünde öldümi? Ýa-da bular aýratyn wagtlarda öldümi? Näme sebäpden öldü? Ýol helakçylygynyň öldümi? Ya hemmesi birden bir ýerde başyna bir bet açylyp gelip öldümi? Nähil öldü? Gaty dogry sorap, sabır. Ömrüňiz ok bolsun. Cüneytgan, salam, ömrüňiz ok bolsun. Ýalňyz gurt, baky. Aleyküm salam. Eger efire gelen wagtym bar, gürlejek, aýtjak, goýjak zadym bar, halka diýsen. Men ştaýdan sepi ýereýin, gel. Gellik häri dan soňky beren bakasyna, aýdan sözlerine senem öz garaýşyňy goş bildir. Baky. Issedeň. Hakyky oppozisiýany gutorup netip bolsa, kuror diýjek bolýar. Hakyky oppozisiýa özünden döräp otur. Tebigi aýdaýda bolmaly, hakykatdan. O 40 günne çiğşirleyen tavuklar bolýar enkawatordaky.
häzirki özüne oppozisiýa aktivist diýenler hem şol. Tebigi bolmaýan. Diňe haram bäkritler üçin pursatdan peýdalanyp halka allap bilersmi? Halka allap bilmediler. Her hil wada berdiler, halka allap bilmediler. Ondan soň näme etdiler? Global siyasatda rol oynap bilýän güýçlere özüni hödürlediler. Ruhuny, bedenini, hemme zadyny hödürlediler. Inha biz gowy adam satyp bilýäs. Biz gowy kezzaplyk edip bilýäs. Gowy tökmedi atyp bilýäs. Biz hakikaty ýoýup bilýäs, hakikaty ütgütüp bilýäs. Biz her hili pohyup bilýäs. Hawa, gelin bizi gollan, bize Türkmenistan'a häkimiyeti alyp berin, biz siz näme diýseňiz siziň diýeniňiz etjek diýip hödürlediler. Olaram jogap bermedi. Ne halk jogap berdi olara. Ne global güýçler jogap berdi. Soňam Putin däderleriniň daýlarynyň aýagyna ýykylarlar. Käri daga aýtýar. Olar diýen näme? Bilenokmy kimdigini? Olar bular adam yerine goýarmy diýe. Türkmen halkynyň adam tanyna goşmadyk mahluklaryny Russiýanyň hökümeti goýarmy adam yerine. Özüniň urmaýanlara halkyň ykbalyny bermelimi, tapşyrmalymy? Gaty gen, bular olaň fantaziýasy, gaty täsin. Hakykat gerek. Dogry aýtýan döwlet ha şolar dogry hereket edenliginde diktatura çekinip bular ýaly zatlar bolmazdy. Ömrüň uzak bolsun. Näme diýdi? Gelli käri daga Serdary prezidentlige soňky ädimeçenini ýetiren kim diýdi? Siziň adam tapmaňyz, siziň halkyň aňyny bulaşdyrmaňyz, ünsün soňmaňyz diýdi. İstanbul'da başlan hereket, erkinlik hareketi, demokratiya hareketi hakykatdanam dogry görnüşde, dogry adamlar öňe düşmek bilen guramaçylygyny hereket eden bolsa, şu wagt 2021-nji ýylyň 2-nji maýy şu wagt eçenni hemmemiz Türkmenistanlyk. Kim päsgel berdi? Inhaşy haramzadalar päsgel berdi. Manipulasiýalary bilen päsgel berdi, ünsüňi sogdy, zäherledi. Innem näme etdiler? Dewetäň içine girdiler. Bular gemirji ýaly, parazit ýaly, bakteriýal girdiler dewetäni. Dewetäni bölüler. Dewetäň hemme sarlaryny hemme zadyny öwrendiler, bölüler. We deweteden hem aýrylarlar. Inni gördüler ha. Bu dewetäni käbir adamlar, güýçler öz bäkwidine ulanyp bilýär. Inni bular aýratyn hereket topar döredip öz adamçyklaryny, figurajyklaryny, oýunjaklaryny, kuklalaryny, gurjaklaryny öňe çykaryp inni özlerini reklam etjek bolýarlar. Munan bilmeýänler öýdýäňizmi Türkiýe döwleti? Ya beýleki uly güýçler. Hemmesi bilip otyr. Hawa dewete nähili bolsa, deweteden aýrylyp, dewetäň mümkinçiliklerinden, hilegärliklerinden peýdalanjak bolýanlar näme bulara neme halk ananlar öýdýäňizmi? Dewete ananmady halk şolardan aýrylanlara dewetäň hiç tatdygyny bilip, dewetäň hiç tat edip bilmejegini bilip, göz ýetirip şolardan aýrylyp, inni hamala özleri akça jüýje, hamala özleri opozisiýaly boljak bolup höwet edýänler bar. Türkmenistan'da şol täze partiýa açyljak bolýar, guruljak bolýar reklamasynyň dowamy häzir ýaşlar hereketi bolup dur. Ýaşlar hereketini kim oýnap otyr? Ýaşlar hereketindäki adamlar kim kontrol edip otyr? Ine bellen 2-nji maý 2021-nji ýyl ýaşlar hereketindäki aktivistleri ýeken tatýarlar. Aýdarsyňyz 2-nji maýda Döwlet Baýhan aýdypdy şo kanalynyň. Ine seredin? Nähili bolýar bu işiň soňy? Ýaman niýet bilen
haramlyk bilen hiç wagt ýol alyp bolanok. Hä, bolýa, şagallar bir salym bir-birini gollap bilýär. Maslykçylar bir salym maslyň ýysyny alyp, ýa ölüň ýysyny alyp, ýa ölümiň ýysyny alyp biraz göreklenip bilýär ýöne wagtlaýynça bolýar. Mumyň samanyň odu alagy ýaly bolýar. Boş wakalara ağlananlara ýygnap, haýyrly birleşige başladyk. Nesip bolsa Allahyň kömegi bilen. Allah kuwat bersin. Sünnetkan azat prat näýle derler diýipdir. Kellaga daş etdi, ol yalançylary dewete wahy jal 500 dolar alajaktym diýdi. Toyota almaly ekeniň de şol 20 sentýabrdan öň alabilirdin aslında. Häzir elbetde hiç oluyor. Fikirdim diýip gördüler. Her hilet gördüler ýöne. Şo hakyny tutma eskerlere şeýle aýlyk bereli gelin ganyny küçüklük edeliň. Häkimeti özelmede alalyň diýip gördüler. Başgaça gönümel aýtmasalar, iň soňunda da gönümel aýtyp gördüler. Onda da halk reaksiýa beren. Hana bu halk sadaty, bak goýuny maly istada düşünen nokta taparklym aýdyşýaly. Ýogsa da şolaň beren möhledem getip gelýär, an gören näýli bolýar. Allah jan ýalňyşdyrýar, o halka görkezýär. Türkmen halky diýär. Seredin, görün hakykatlary. Öz terediňizde soň çekip görün diýär. Biz hiç kim tankyd edemdi. Biz hakykat aýdýar. Hakykadam gynantakda. Adamzat taryhynyň hemme döwrüne diýenýäli köpçüliň janyna yaranok. Köpçüliň janyna gulagyna yarayan tat näme bilýäňizmi? Süýjedilen, owadanlanan yalanlar, ertekeler, fantaziyalar. Şonu görýärler. Hakykaty eşdeninden fantaziyalar, ertekeleri, propagandalary, yalan propagandalary eşdeninden görýärler. Näme üçin? Birdan bir ýerde goýberen meňem kemçiligim hakykatlar aýdylyp başlansa, birdan maňa da gerek gelip menkem ortaç kaýmasyn diýip edilýän ýaly. Göýe. Şoň üçin. Azat söz sende. Indi mundan soň şahatlary efire çağırmalymy, çağırmalymy? Yo, sizin öz işiniz de öyle da. Çağıraňyz ok. Потому что kanalda siz näme ýöretýäňiz ine kak alıp barjýalda. O öz işiniz. Men size ya yok çağırmaň, yok çağırın diýip biljek däl ýöne siravno da o men pikirimçe bir näme yok bir hiç hile bir näle diýle tolk yok da o halk şondan bir özünün gönüne ya näme der ýaly jogap alyp bilen o. Şu men pikirimçe şoň çıkıp bir boş gürläni bilen hemme zat gowy yalan ýene kim näme o bank näme pul sorasaň men bankda işlemok, bilet sorasa bolä işlemok hiç ýerde. Ha näme çykýar? Näme üçin ine şu? Ana hemme zat gowy o bu. Azna şu hökümet tarapdan goýulan adam şuny ýaly da o. Men düşünüşüm şeýle. Nerede işleyen diýse men işlemok diye. Özünü görseňiz bir gün Daşozda, bir gün Lebapda özüm iminle bar ya ine nerede şu näme bolan bolsa şu Süleyman diyen şu yaş oğlan öldü yatan yer ýakty olsun ine şonuň näme trenerleriniň ýanyna baryp näme şondan o interview alyp ya daýasynyň ýanyna baryp interview alýar. Näme üçin şu magazina barıp şu çörege durýan adamlardan interview alan ýok. O näme üçin durupsyňyz? Näme ya edere işiňiz ýokmu? Oçura durupsyňyz. O aynadan o magazini görezip
O bir gepleşikte yine magazin diye hanı oçur görýän mi? O Azat Hayitbaýew çıkarıp görezler şonun nämelerini yine Baydağı Türkmenistanyň yine magazinin adı yazıklı adamlar oçurdadı. Yok bu montaj. Soň halkın gahary geldi. Taýjy meniň hem gaharym geldi. Soň aýda yine Döwlet Bayhan eýle beýle o Murat Razakowlara okşayanlar ki wapşeme ular barada gürrüňeme etjekden pul alýa. Yine kim näme? Şuňaly gep gürrüňde bu. Inni Türkmenler sözi barda, ada ogrum özüni oturdy. Ogrum özüni oturdy. Inni bu sözü manasyny düşünmeýän adamlara düşündüreýänler sadalaşdyryp ogru diye ogra göre, ogrun pikirine göre diye hemmekşem ogru özü ýaly. Orrumsyň pikirine göre diye hemmekşem orrumsy diye özü ýaly. Pulo çokunýan, pulo her zady edýän canlarlar üçin elbette özü ýaly tabi edýär. Pulo satylýan bolsa, pul üçin ılgyan bolsa, şu wada içinde köp zady etse bolardy. Näme üçin şu wada içinde hiç ýyly sugutnama ýok. Özüni sattyrýanlygy ýa-da adam satanyň barada näme üçin ýok? He? Ya gözwagçym biladym, çadylym biladym. Häzir Arduhan biziňe şatlyk berýär. Oň arkasynda bir näçe rejime gulluk edýänler bar. Ine Toyota Sienna Türkmenistanyň döwletagy näme üçin hakykatdan gorkýarlar elmidama. Hakykatdan gorkýanlaryň sebäbi bir kanun iş edenler, esasan häkimiýeti eline bir kanun ýol bilen, jinayatçylyk bilen adam öldürüp, adam basyp, göz ýaş döküp, gan döküp saklayanlar şol etmişleriniň jinayatlarynyň üstü açylmasyn, şo bilinmesin, bilinäýmesin diýip şondan gorkýarlar. Ýa-da hapa adamlar hakykatdan hemişe gorkýar. Şoň üçin biri hakykata näme dogry reaksiýa berýän bolsa, hukman şoň ýerinde bir hapalyk bardyr, bir etmişi jenaýaty bardyr. Şoň üçin her kimiň özüçe hakykaty ýok. Ýekije hakykat bar. Olam nähil suwud edildi? Ine gellikäri daga. Gellikäri daga hakykat aýdyp otyra. Ýöne gellikäri dagaň pozisiýasy, topory, hereketi, kanaly başka. Bizinki başka, çemen örenki başka. Beýleki öz başda hereket edýän Garazogluň ýaly aktivistliň, azadyň, bulan pozisiýasy başka. Ýöne hakykat bir. Hemmeti bir hakykaty bir bähridi gollaýar. Olam ilginiň bähridi hakykat. Şoň üçin häzir liberty of or freedom diye of diýje giçäşe adada soraň mümkinmi diye ber soraňy adada. Teň soraň gelýänçe men şoňa jogap berin. Şoň bir tesiri bardy, täsir. Şoň men çak edýän kimdigini. Ýöne häzir şoňa jogap berjekmen. Sen peýdaly iş etsene, inha. Biz peýdaly iş edýäs, tügeleme. Akyllar beri. Mysal üçin, ýakyn taryh, Türkmenistanyň halkara syýasaty, mysal üçin Orsiýet, Ýewropa Birleşigi, Amerika we Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyk, Putiniň täsiri, Magnitski spesagi nähili
döredip bolar. Bilinýän zatlara Amerikan täden açmaga gerek barmy? Sen şu aýdýan zatlaryň suw çykan, şyrrygy çykan zatlar. Sen bilmeýän bolsaň, ýa ýaňy okap öwrenip, hamala hemme zadyň aňyrtyna çykan ýaly sende täsir galdyran bolsa, ol sen öz biljek zat. Aýdyp şyrrygy çykdy şu zatlaryň. Näme gaýtalap, totaýal gaýtalap oturmaly. Sen peýdaly isleýäniň şomy? Tügelemi? Aklyňy uleýin. Azat, senden soraýar. Liberty, öz başaranyňa göre halka edip biljek iň uly hyzmatyň näme bolar? Azat diýip soraýar. Näme? Çıp göreşip biljek. Halk näme etse menem şonu etjek. Tamam ya, men bu taýda ya men politik däl ya näme däl. Menem siziň ýaly prostoy adam ine stroykada işleýän näme diýen şo. Toyota Senna diýen tomoşaçymyz aýdýa, menden soran diýe. Türkmenistandan näme maglumat gerek bolsa, tomoşaçylar Türkmenistandan sorajak etjek zadyny baglansa ina Toyota Senna Türkmenistandan ýalyp otur, soraň jogap bersin. Inni ýene bir tesir bar. Arzuhan ýylgün amatly pursada garaşýa, halk bilýä hakykat nirde, ýalan nirde. Ömrüň uzak bolsun. Eliň yüzüň dert görmesin. Gaty dogry arzuhan. Daş etdim. Şoň üçin hem halk öýüne alanyny, maşyniklere, kezzaplara alanyny, şolaň wadasyna gidenok, alanyny. Gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Inni ýigit döwlet başçysyna Türkmen rejimi Masson toporunyň gulasyna diýilýän gürrüňe nähil garaýan. Men bu barada hiç ýyl maglumatym ýok. Ýöne şeýle bir ýagdaý barda global siýasatda korporasiýalaryň bähbitlerine göre hereket edilýär. Biznes bähbitlere göre hereket edilýär. Türkmenistan näle Aşgabatdaky diktatorluk rejimini gorayan, saklayan, şul rejimiň üstünden pul gazanýan, peýda görýän biznes hyzmatdaşlyklar. Masson toporu diýen. Massonlar bilişime göre akly kemter adamlar däl. Ol Murat Gurwan ýaly, ol debete mebete olar ýaly, balon samsyk däl olar. Näme gürleýän, näme diýäni bilmän. Algap barýan, diňe öňe. Öňde pulemyot dur. Awa, diňe öňe. Görersiň öňüni. Ana, şoň üçin Masonlar köp zada täsir edip bilýän bir guramaçylyk. Şoň üçin olar bular ýaly ýalňyş adamlara, bular ýaly öz halkyny elhens gyrgynçylyga berýän adamlara ananyp şolar bilen hyzmatdaşyk edermi? Men Masonlary öwýän ýaýdam ok, ýöne sen aýdýan zadyňy men logikaň içinden goýjak bolýar. Diňe biznes var. Masonlar üçün biznes birinji derejede de köp zat masonlar gizlin hereket etmän gowurýar. Öz hereketiniň maksadyny gizlemäni gowurýar. Özüni maskara
Men şu wada seni eşitmedim. Özüni maskara edip bular ýaly absurd nalaje deyin diktatorluk rejimi we oň ýal ýaglary üçin özüni neme edermika? Biýara edermika? Maskara edermika? Azat söz sende. Döle daha 1% zaryadka kaldı telefonda. Ötse gile etmersiniz de. Öňünden men hoşlaşayın. Bolä izildeşler sağ olun döle dağa. Sağ olun. Azat. Onda baky häzir tazy ortaňa ýakasyn. Ömrüň uzak bolsun. Pikirini paýlaşdyň, belliklerini, pikirini tankydyň, hemme zadyň ýetiripdiň. Azat. Ömrüň uzak bolsun. Bolä sağ olun. Tazy bol. Häzir Cüneyt Tanýa döwlet ağa kara medýaň Pawçerda okanok bagışla käbirinki soň gelýär ýa-da hiç gelenok. Nerdesin? Şumy sen okumady diýäň. Näde bütün Türkmenistana aýlanyp bilýär, Türkmenistanyň içinde ýol ýapyp wagty karantina wagty diýäňde. Hakykat gerek menkine mokay diye. Häzir garaş. Nerede hakykat gerek? Şu bolsa gerek. Dogry aýtýan döwlet ağa şolar dogry hereket edenligine diktatura çekinip bular ýaly zatlar bolmazdy. Muňa öň jogap bermedimi? Kelli käri daga näme diýdi? Türkmenistanyň diktatorlugy şu derejäge ýetirenidi sizlermi diýdi? 2017-nji ýyldan berki wakalar gözüňde tutup aýdýar. Ondan öňüm bara. Bular birinji diktatoryň döwrüne, ikinji diktatoryň döwrüne werip alyp ýa-da weripelleri bilen bile kezaplyk edip diktatorlyk bollamadylarmy? Bular üçin pul bolsa bolýar. Başga hiç sadyň gadyr gymmaty ýok bular üçin. Başga mukaddeslik ýok bular üçin. Şoň üçin adamlaryň ünsüni bölürler. Iň märkisi biz size hakykatlary düşündirýär diýip hüjüm etdiler. Öz jinayatlaryny, öz hapalyklaryny, öz haramlyklaryny bize ýönkediler. Netije näme boldy? Edil günýaly hemme zat ortaga çykdy. Kimiň kime hyzmat edýänini, kimiň bilen göç çatdygy, kimiň şol bir hojaýyndan aýratyn adamlar ýaly bir-biri bilen düşünşmeýän başga pikirdäki adamlar ýaly bolsa gyssaga düşen wagty, çäresiz ýagdaýa düşen wagty, hiç ýyly halka täsir edip bilmedik wagty birleşip bilelikde o waňdaşyna ulaşýanlyklary hojaýynyň bähwidi üçin hemme zat ortaga çykdy. Inni nowatdaky tesbirimiz häzir Matumul Prawy döwlet baýa men ýokurdaky sorama jogap bermediňe diýe. Men Matumul Prawy adyny näme baý ýokurda han göreýin. Cüneyt Hakykat, Ýalňyz Kurt, Alper, Toyota, Arduhan, Şamar Käbe, Toyota, Artur, Batyr Jomortow we Özbegistanyň türkmenlerinden $3000 çetedi bermek diýe. Matumuly hiç ýeri teňlemek ýok. Ine başa geldik. Yok. Senki.
Häki hakikat gerekmi? Bireme neme diýdi? Şo iýbermänler niýde? Menki okaň okdyňdan o şeýle bolanlar emas. Ruwatyň özünde köp ýerde oturan bolsaň, iýbermän bilýän. Gadam rozif, gadam jan salam, gowmya deleň näl jan salam. Masonlary türkmen rejiminden gözlemek gerek däl. Olar biziň üç harply hereketimizem şaýk edip ulanýarlar. Gadam, men sana bu temada goşulanmak. Masonlar samsyk däl. Bular ýalyky gutoran, aýkmanlary, galynlary ulanar ýaly. Hä, bular ulanyp hakyna tutma adamlar bilen ýurduň içini bulaşdyryp, kan öküşüklük etmek üçin tynaşyp bilerlermi? Biljekkäl. Başaryp bilerlermi? Biljekkäl ýöne. Ýöne köje logikadan ýola çykadam. Bu adamlar ekranyň öňünde özüniň hiç sany başarmaýanlygyny, gepläp bilmeýänligini, elementar zatlara göz ýetirip bilmeýänligini, yalan bilen ýalanyň üstüne ýapjak bolup, öýderli ýagdaýda yalan aýdyp oturanyny, öz jenayatlarynyň halk tarapyndan suud edilýänini görüp, eşitip, ýene utanman, uyulman, ýene ýalana tökmede de dowam edýänligini. Edil halk ýaly masonlaryň görüp oturanlara. Mason diýilen adamlar kellesi işleýän adamlar diýip bilýän, biznesden, tiýatratdan gowy çykýan adamlar diýip bilýän. Ondan olar näme bilen bular ýalyky alatamsyklary nimetmäň meseler diýip bilýän mene, bilenmok adam. Sen olaň içinde bolup gördüň ýa-da olary analiz edýän biri diýip belki şondan aýdýansyňmy? Liberty. Türkmenistan üçin alınıp barylmaly iň peýdaly daşary syýasat nähili bolmalyka? Türkmenistan üçin alınıp barylmaly daşary syýasat. Dünýäň nirsinde bir türkmen ma bolsa, şoňa birinji nowatda Türkmenistanyň pasportyny bermeli, watandaşlygyny bermeli. Daşary ýurtlardaky üstünlükli, gowy işläp beren başarjan türkmenlere dogry golluk berip, şolaň üstünden Türkmenistanyň halkara arenada lobby hereketini döretmeli. Edil Ermeni lobbysi ýaly. Ýewreýleň, Ýahudileň, Şöhütleň lobbysi ýaly. We şoňa meňdeş beýlik halklaryň lobbysi ýaly. Iň gowy daşary syýasat dünýä türkmenleriniň üstü bilen türkmen lobbysini döredip, türkmen lobbysini herekete geçirmek. Ine iň gowy peýdaly edilmeli birinji nowatdaky daşary syýasat. Liberty jan, ömrüň uzak bolsun. Gowy soru. Batyr Jomardov Özbegistandan doganmyz. Şatlyk kim? Şatlyk kanalyň adymy diýen ýok. Şatlyk şo bu kim diýip sen soradyň-a? Şo geçen efirde gelip çykyş etdi. Türkmenistan hökümetiniň adyndan çykyş edýän, Türkmenistanyň hemme zat gülaly güllük diýip çykyş edýän bir blogger. O da ýeketek blogger, başga ýok. Şolar ýaly çykyş edýän arkaýyn Türkmenistan. Şol barada gurrun edilýär. Adamlar şonu kanala çıkarma, bizim içimizi yaktırma, görkezme şonu, gepletme şonu. Hiç soramıza cevap veren o. Deyip, katı köp şikayet, katı köp isle, tankit, bellik geldi. Şoň üçin şunun adamdan ha gürletdim. Şo sebäpden düşmansa söwüş bolmaz azat diye. EKF häzirdir.
Näme diýe? Eke efe sen başda diýdiň men şatlyň kanalymyza gelmegine garşy diýdiň. Innem men işim ýok, siziň işiňiz diýen. Wak adat gitdi bolmasa sorardyk. Ardogan. Bir zat etjek adam peýda getirjek bolsa, halky alady diýen bolsa, hiç kimden soraman diýmen ederler. Ömrüň uzak bolsun. Aýdýana, türkler aýdýar, akylyň ýoly bir diýe. Bir ýoly wa akylyň. Akylyň, hakykatyň bir ýoly wa, başga ýoly ýok. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun. Bega diýişi, agam gaýrat et, iş başaran ok, halkyň mazgysyny zäherleme. Bä, tügelimi? Bulam seň pikiriň. Bolup biler, aklyň yetmeýän bolsa, düşünmeýän bolsaň, ýagdaýyň gowy bolsa, keýkiňiň köp bolsa, ýaz degenlerine deýsin. Marmierif, illeşim. Bizinki baran okmaga, ýok gelen ok. Gelse görkezerdim, görmedim şu wada seni. Ne gelli diýmek gaýtalak goýber. Ya başka herek ýazýaňyz soň baňa ýazdym diýip pikir edýäňiz maňa gelen ok. Mehriban bolýar. Bir sagat 20 minut boldy. Jemlejek. Eger soraňyz ýok bolsa, ähmiýetli wajyp soraw ýok bolsa, jemlejek. Häki habar şol Rossiýada 4 watandaşymyz aradan çykdy. Biri aýal maşgala, denan maşgala, 3 tanysy erkek adam. Näme üçin aradan çykdy? Haçan aradan çykdy? Hemmeti bir wagtda bir ýerde aradan çykdymy? Ya aýratyn sebäplerden, wakalardan, hadisalardan aradan çykdymy? Şol näme nireleri tutduňyz, näme netije aldyňyz, ýa-da näme netije aljak bolýaňyz, şol atlar barada ýazyň. Men häzir e-mailimi ýene garap ýapladyň Türkmenim TV gmail.com. Eger özüňiz halkara guramalara, neşriýatlara çykyp bilmeýän bolsaňyz, men siziň ýazyp iýeren zatlaryňyzy ýetirin. Başga men näme kömek edip bilen, hem şu taýdan okap aýdyp bilen. Sen 20-30 min goýjak bolsa, sowutnama bary gerek. Orada üns berýän ýok. Gaty dogry aýdýan. Ýöne şonda da ýigit ýeke adamam bolsa, şol ýalňyş ýoldan ýygyna gaýtary bilsek, biziň üçin uly baýlyk. Türkmenler olar ýaly köpçülik halk däl. Şoň üçin biz bir adamy ýalňyş ýoldan alyp çykyp bilsek, bir peýda däl, müň peýda. Liberty soraw şaraty goýupsyň. Men düşünmedim. Yüzüň zadyňy göremok, hany mimikaňa seredip bir zat aýdyn diýjek bolsam, olam nemede? Şoň üçin Cüneytan Batyr Jomordow, sen Özbekistanyň türkmenlerinden mi? Hawa Özbekistanyň türkmenlerinden ýa-da bizi ýydarlap, bizi goşulyp, bizi dinläp, bizi gollaw berýän türkmenlerimizden. Liberty, men sen ýazanyňa jogap berdim. Ondan soň ýene ýazdyňmy göreýin. Liberty can,
Türkmenistan üçin alınıp barylmaly iň peýdaly daşary syýasat näil bolmaly diýdiň. Men jogap berdim. Ya sen sorag berýäňde başga ýere gidýäňmi, başga zada seredýäňmi? Jogap berdim. Mundan başga näme bar? Matum bolup paragy. Ýokardaky soragyň gelmedi. Gelen olsa jogap bererdim. Biram liberty, biram mina azady beren soragyňa. Başka ýok sorag. Şoň üçin Merif, Mary ilki düşüncelerimize sürelim. Bu ütköşüklük, üstünlükler alsak bolmamy? Gaty dogry. Gaty dogry. İlki bilen düşünjäňiz sürmeli. Näme üçin? Meselem, bir sportda üstünlük kazanjak bolsaň, türgenleşmeli. Dogry dämi? Gowy türgen ýagdaýy, ökde ýagdaýy gelmeli, soň ýarşa goşulmaly. Eşiretli çağalamyza, geljek nesillerimize, halkymyza eşiretli durmuş arzu edýän bolsak, şoňa goşulýan bolsak, bizem türgenleşmeli. Bizem ýaraşa goşuljak bolmaly. Halkara ýaraş we syýasat. Ösen döwletleň, ösen jemgyýetleň hataryna goşuljak bolsaň, sen hem özüňi ösdürmeli. Beýniňi, aň düşünjäňi gimnastika etdirmeli, türgenleşdirmeli, ösdürmeli. Gaty dogry, Mary, ömrüň uzak bolsun. Şeýdip ösen döwletleň hataryna goşulyp bolýar. Bolmasa maşenikler öwsen ýeliň uğruna tigirlenip beren peşmege meňzediýär adamlary. Ya şolar ýaly etjek bolýar. Ýa-da halk İstanbul'a kýalay ayağa alyp başlanmagy ünsün soýar. Ünsüni bölýär. Başga zatlara çekke. Şu wagt eçenli edişler ýaly. Ýöne mundan soň Allap bilerlermi ki halk? Köpçüligi. Eger mundan soň köpçülik özüni ýaglapsa, onda özünden garsyn. Ýigit, 5-53-däki soragym okadan döwletde. Senne 5-53, menne 5-53 görnenok, menne başgaça görnýär. Biziň sagatlarymyz tapawutly. Tapjak görüp göreň. Inha, sen men 20-30 müň goýjak bolsa, sowutnama bary gerek. Olara üns berýän ýok. Okadyma? Ya şoňa jogap berdiňmi? Mene düşünemok. E-mail ýene bir gerek ýatladýan. Çünekkan, batyr minnettar doganym nesip bolsa ähli türkmenleri ýygnamak birinji maksatnama ömrüň uzak bolsun. Çünekkan tazy bol. Bizem 94-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri bilimizi goşap, dünýä türkmenleri diýip ala dedik gelýär. Dünýä türkmenleri gepleşikleri, awtarlyk programmam gepleşigim. Onu ýürüýte şol maksada gönükdirdik. Hudaýa şükür. Batyr Jomordow Özbegistandaky türkmenlerden daşary syýasat hakynda pikirine goşulýan Koreýa Respublikasy nirde Koreýa bolsa eýeçke diýe. Kazakystan näme diýdi? Demirgatda Rus ilatynyň ýaşaýjylarynyň agdyklygy diýen sebitlerine ilatyň demografik deňaramlygy saklamak üçin näme diýdi? Kazakstana gelmeýäni kazak etjek geldi. Kazakstana gelenleri kazak edip vatandaşlyk berjek, pasport berjek diýdi. Diňe bir kazaklar gelmedi. Kazak bolmaýan beýleki türküy halklarynyň wekilleri baryp kazak pasportdan alyp kazak vatandaşy bolup Kazakstanyň syýasatyna, ekonomikasyna hemme zalna goşup goşdy.
Ine syýabat. Batyr Jomordow ömrüňi dokuzdan taýja bol. Gezek Alper bolada gelli. Töwladaga kompýuteryň abone edip görsene. Meniň hem 2 sorum barmady diýen. Abnawi dessem men efirden çykýan. Mende problema ýok. Gelip otyra hemmede. Yigit diýmek hemme ýazalan kamýat saňa barmaýar ekeni. 20-30 ýazylgy kamýendiň ýokarsynda da biri bardy. 20-30 diýeniň, 20-30 da ýazanym diýen. Bak, hoş geldin. Sesini aç. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Aleykümselam. İlki bilen Taňry ýarkan aýdýan. Men inşallah da bile ılgap ýörkem geldik herýdan videosynyň sepini berdiň. Men ustahanyda ağaç tagta işler bilen işläp durkam garawym bolup, ýüzüm zadym maskaly. Onun senden geldi bolyn. Şula diýdim, bir gowda diýberdi diýip açyp gördüm. Ýylyna 4 gözek seretdim. Baky ömrüň uzak bolsun. Seredip dinläp goýup bolanok, geldik herýdan ömrü uzak bolsun. Sen nähili baha berýän geldik herýdan çykyşyna? Ben geldik herýdan satyp bilemem o. Onu aýdaýynsa adam elinde delili bolmasa gürlenok da. Geldi aşon ýaly adamdyr. Eline polna delil geçmese gürlemeýär hiç açan çykyp. Sen şu geldiň beren analizine sen özüň nähili baha berýän? Ay şimdi haýsyňdan edeň aýdyňan gireň. Şu baha berşine, şu baha berşine nähili görýän? Ha, o subutnamasy aýdýanlar, ol dogry, düşnükli, ýöne umumyň şu hakykatlara aýdyşynyň metody, wagty öňrek çykyş etse has gowy bolmazdymy? Öňrek belki işleri bardyr indi. Geldiňe mesela men kendimden de gürleşen geldiňe bilen. Kebap mesela şunu ýalaydan, mesela sapşyny ýazyp urada 10 günden soň gürleşen wagtymyz bolýar. Şu sapşyny okulan wagty bolýar. Düşündüm. Şonuň üçin de Şu gellik herýdan şu aýdanlaryna umumyň sen nähili garaýan, sen düşünjäň pikiriň? ben doğru diýip garaýan. Goldaýan sebebi näme üçin? Käbir meňem özüm nemelerim bar da, gelen habarlarym bar da. Arzuhan kellaga çöpde oynayalatti diye. Käbir meňem özüm Kellaga çöpde habarlar. oynayalatmak beýle de dursun. Kellaga Türkmen halkynyň ýüreginiň üstünden ayak yalaňaç ılgap geçdi diýär. Ýok. Maraton etdi. Türkmen halkynyň ýüreginiň üstünden ılgap maraton etdi. Ömrü uzak bolsun. Taş etdi. Geldiňi men pikirimçe var, geldiňi köp kişi düşünmeýär şunu ýaly. Durun edýär ölen köp kişi neme negatif neme diýär. Aýdyňa negatif çykyş edýär diýerler. Aslında onun çıkışlarını gowy dinleseňiz Hakikat gowy nemeler aýdýar. aýdýan hakikaty dinlemek käwat nime diýär? Psikologiýa taýdan, düşünje taýdan şo wagtky ünsüň ýagdaýyna görä taýýarlygyň üns bermäge sen taýýarmy, dälmi? Kelleňde başga alada pikir barmy, ýokmy şo wagt? Şoňa da bagly da. Hakikaty hemişe hakikaty belki isteti gelýänler. Aralarda fantazi ertekde Yo, daýman. indi seredin şunu ýalaýdaýyn. Mesela çavuş diýip nemetde şo taýda. Awa, 2-3 gezek at geçdi. awa. Sen şol adam adyny aýdaýynmy? Gerek barmy? Seni bilýändirin.
Benim için gerek yok yani halk bilýän bolsa. Indi şol adamı hakykatda tanan adam bar mı mesela? İçini bilen adam. O näme üçin içini aýtmaly? Yo, apşa indi gürleşen wagtyda indi mesela bir adam bilen 5 minut gürleşdiğimi tanasa bolýar, şoň için daşyny bilse bolýar näýli. En azından bir zatla neme diýe de ipudy Durmuş yeterlik durmuş tejribesi bolan adam garşysyndaky gürleşen adamyny derrew äheňinden özüne alyp barşyndan nemedi bilýär, tana bilýär. Yeterlik durmuş tejribesi ýok bolsa näme? Bilmedim, men şol adamy tananym üçin. Şoň üçin diýendi. Mesela bir zat düşündürende dinleyen adam däldir şo. Mesela şoňa garşy negatif bir zat gürläp oturan bolsaň ýa-da Teret baky şeýle neme bar? Haýyş bar. Baky gellaga aýt aran gowulsa biderek hapa sözü kän ulanýa pikirine goşulýan diýe. Pikirine goşulýan ýöne biderek hapa sözü kän ulanýa diýe. her kimi bir gürleş tonu vardır. Ona mesela istatif yok. Şimdi gel daha yaşlı men oğlu yaş men ona demedik de sen şunu ya gürleyen zaten bilmem o sonra öz çıkışı öz kanalı. Yani gel daha mesela sen bu Aydan'da dinleyen adamdır. Ona Ayda'nın yani. Mesela şunu kapa söz olan ya diyende dinleyen adamdır. O adam neme deldir. Mesela yaşı gitçe sen ona akıl verme hakkın yok bilmez. Seret Toyota Senna Türkmenistan'dan bize tomaşa edýän tomaşaçymyz, illeşimiz Türkmenistanyna aň düşünje, aň ösüp başlasa sen köp biljek bolýan diýip owadan depeden çykarýarlar. Gaty dogry. Hakykata aýdy berseň saňa näme? Sen düzeltýänmi? Saňa näme? Sen öz işiň bilen bol. Düzelmez bu zatlar. Inha aýdylýan zatlar. Gaty dogry. Indi şunu bir zat nemedende dölet ha. Indi bolýa owadan depe awradyar diýelim. Yani adam bir zat öwrenjek bolsa owadan depen de öwrenip bilýär, şonu bir ýoluny tapyp. Dünyada canlyň içinde adam ýalsy ýokdur. Kelle bir zat goýdumy şonu etmelidir. Por senden biri arada karaýşyňa öwrenäjekdim onu borlay efirde soramaýyn. Onsuzam aýtdyň sen onu. Şol İstanbulda ýaşlar hereket edip bir hereket var. DVT'den aýrylandan nemeti. Awa aýdy. Täze bir hereketi özüni özüni reklam etjek bolýar-da. DVT'den galan gaçany dargan işi aýdan DVT'den galan gaçanlary. Şu ýaşlar hereketi ediljek bolýan finansyň tansy tutturubilermi? Bakın. Tutturabilmez sebäberde oyunun içinde oyun oynawatyrlar häzir. Häzir öwrendim de şunda men bir ýakyn dostumdan bir diýsem bolýar. Oyunun içinde oynaýanda näme birazcık düşündürebilermi? Ya döwlet sıramy. Yok döwlet sırda bu neme indi şunu ýalaýdyn. Mesela DVT'ni böleklep neme gömdüler DVT'ni olur eýem gömdü. Taýy howada ýene neme bar şunu ýaly näme diýen size? Dubay'dan bir gene olanımız var bizim. Häzirki ýaşlar hereketin içinde. Tamam. O kimin adından geldi şol oğlan? Hiç bir gözler gören var mı ki? Kimin adından geldi? Akvel Sapan'ın adından geldi. DVT'nin içinde bolup rol oynapıyor yani dünya Akvel Sapan reklam edýändir. Köp ýerde neme diýär toplantyları üýüşüp toplantı neme diýeriz üýüşüp maslahatlarında. Yığınaklarda. Geldik Eris bugünkü videosunda neme diýdi? Sessiz oturandır diýdi. Şu video gatı neme yerinde çıktı aslında.
sessiz oturan ol adam yakında özünü öňe sürecektir. Menem var haberde diýip. Onda şol ýaşlar hereketiniň öňe sürjek bolýany şomy? Biziň Ýok, liderler. Dubaydan gelen oğlan değil o. O geldi kersifi tanıdıp gördü hazır. Geldi kersifi deyiptirin başlayın neme? Akvel saparı. Reklam edip yor hazır. Ondan fragman da şunu yapdı. Şolar ondan ýaşlar hereketi soňundan şol aýdýan adamyny lider etip görkezjek bolýarmy? Deme. Murat Gurbanov başarmady inni şol başarar diýip şonu goýup görjek bolýarlarmy? Owa goýarlar, näme üçin goýmasynlar? Ondan öňe kandidat. Ondan has güýçli, ondan has höwesli bir kandidat bar. Adyny aýtmaýan. Be, şonu etip şoňa razy bolarka. Görürsen de derler, şona ben nemet başladım ýöne. Şunu aldy ende. Şonu ýanka aýdýan kandidaturany lider hökümine kabul ettirjek nähil wada ýa-bir söz bar. Döwlet şunu alaýdan izarladıkça var şu Brazilski Santa Barbara diýerler, şoňa öwrülip barýar da şu işin içi. Ana, gatdy dogry aýtdyň şonu. Gatdy dogry aýtdyň. Kim nereden çıkıp barýar, kim näme edip barýar? Gatdy dogry Santa Barbara. Näme diýär? Alat Gaýtbaýewiň sözi var. Durdum dua etdiňiz diýär. Yo, Santa Barbara bu gelişe ýöne ne diýeyim size ben yıl diýsem ýylama geçdi o. Bayağı bu nemeden hemen Kızıl Alma gurmazdan hemen ben şol adam bilen gürleşdim de. Gürleşenlerden bilýändir. Bir metot ulanýandyr. Başkalaňa gowy seret, özüňe gowy seret diýip. Nam ýok edýär. Ýok, nam ýok da, o açyk aýdyp otyrar. Başkalaňa gowy seret, özüňe gowy seret diýip. Muny kimler ulanýar? Türkmenistan mehkemesi ulanýar. Bu gepe. Olam kimlere diýär bu gepe? Mesela karşısında oturduğun sonra vermeye başlayanız da şuna negatif nemetik başlayanız. Bunu etsek nähili bolar, bunu etsek nähili bolar. Sen näme üçin şunu işe girdin? Şu öz niýetiň aýdan zat diýip sonra vermeye başlayan ölün gaçmana başlaýar. Başkalaňa özüňe gowy seret diýer, telefon öçürür. Şoň üçin diýär. Häzir hem Dubaydan yeni bir oğlan geldi. Ona ýaşlar hereketinde gowy tanaldy. İstanbul'da gowy nemetdiler. Ol öň çemen ören toporunyna bizim kanallarymyzda çykyş edýär. Men hiç sada goşulanmak, hiç kime goşulanmak, goşuljak gelýärdi. Bilmem şu işin içine girdik. Soňam Dür Sultanyň bodyguardy bolupdyr. Palesa sonra o gidenne hiç kim almandyr onu. Şu zatlara inanamak döwlet ha. Näme? Dur Sultan çağıranna. Näme üçin? Ondan sonra sen gan nöküşlüge çağır diýen dewletäň adamymy? Senem şol gan nöküşlüge çağırýanmy adamlar diýip soran bolarmysynlar? Ya indi o taýda ona bilemek ýöne Dur Sultan özü çıkışında aýdylan gurun başga gurun. O gurun eseredende o gurun üçün seni hiç açanap çağırmaýarlar. O taýda men bildiğim şonu ýaly. Onu ýaly etsen mesela nemeni Maltepe cezaevine git de gör nähili türkmenler ýatyr, nähili nemelerden cezalardan ýatyrlar. Olar näme üçin çağırmaýarlar ýa-da ola bilen näme üçin görüşmeýärler. Men şu häzir aýtsam ýene halk näme diýär? Dur Sultany yamanlap otursun. Men yamanlama o taýda hiç elim. Prosto şu aýdýan zatlary hiç kile näme denk gelen ok şunun jyzynda bolýan zady özüniň ýaşap ýöreni bilen aýdýany denk gelen okda. Logika gabat gelen ok diýen ha?
Aňyrda adana edilip duraty ölümi. O biz cama yakın yaşayız. Tügelimi. Başka da senin hakkında ama bir video çıktı yanıca. Onu izle oturdum öyle. Nerede? Murat Razakov seni hemen yatlap koydu. Näme diye? Ay videosunu izlersin de indi näme diye. Murat Razakov mahkama şeyinin ikinci ayalı oynaşy. Näme diýende näme? Hı? Kim? Apazişler, Murat Razakov aktivistler, hissatta. Şayda devlet abi zat näme deyin de. Näme diýende näme? Murat Razakov bir geldik Ersif'e bir video näme de şu ikinizin videonu çıkarttı. Sonra ben bir geldik Ersif'in adından değil de öz adımdan cevap vereyim. Geldik Ersif sonra näil cevap verse berer. 30 tane at orlap sattın diye. Tane at orlap sattın diye de geldik Ersif diyen adam bir tane alabay köpeği üçün Rusya'ya gidip şu köpeği izine getiren adam uğurlanıp satılan köpeği. Geldik Ersif'i tanımadıkları için diye bunu. Bir tane alabay it için Rusya samolyot bilen gidip samolyot bilen şu alabayı izine getirdi. Ondan sonra 30 tane o atı sattı diyelim hadi. Birinciden satıp bilmeyen. Hay gürlemeli gürlek de oturlar da adamlar katarak. Yok durun yankı şu aşağıdaki yazar biraz ünsün bozuldu da şu yazılık çenemeden neme. Ne 30 tane at. Avu. 30 tane atı sattı diye. Birinciden şunyalı bir zat var. Akalteki atı Türkmenistan'da değil, dünyada sanarlı attır o. Akalteki atı. Onun ya kem at değil sebebi. Ondan sonra ikincisi Akalteki atı dünya atçın atların içinde her bir Akalteki atının kimlik numara vardır. Enes'inin numara, atasının numara, onun atasının numara, şu atların numaraları var da özlerinin. Şunu sen Türkmenistan'dan Jamaika'ya gidip satar ya da Nijerya'ya gidip sat, şu taydan tapıp getiriyorlar izine, şu atı satan yağdayında. Ona edip şimdi geldik Ersif, o atı satıptır. Ay patarlakin urya da näme? Gürle otursa bolurda näme? Özünü el çarparyalı adam tapsa bolurda näme? Esasy şol. Şimdi yeni bir zat var. Geldik Ersif'in. Sözün welýän başla. Näme üçin? Şu adam tananyny bolmayan adamlar oňa tökmede atıp meşhurluk kazanjak bolýar. Näme üçin? Bilmem o gene birleşelim deyip çağırıyorlar emmeni. O bizim oýnatdygymyz bolun diýär. Indi yok senin men anlazyr. Indi diýjek bolýar. Bir adam ýerine hasap eden oklar diýär. Siz gelip birazcık diýär bize neme berin. Rating kazandyryň diýär. Birleşelim diýär. Geldik Ersif'in asıl Türkmenistan'da türmede oturup çıktı diýerler. Bolýa oturup çıktı. Öne şu zada ben karşı. Senem için. Dünya kanununda bir zat vardır. Bir adama Türkmençesine günel demek mi? Suçlu. O güneli. Yani bir adama günah yüklemek normal bir vatandaşın üstüne düşmeye. Onu diye sudun üstüne düşüyor. Olam sud karar veren vakti oluyor. Sen günahlı deyip. İkincisi bir adam nämeden bolsa da mesela geldik Ersif türmeye düştü diyorlar. Türmeye girip yani ceza evine girip türmeden çıkandan sonra o adam günahlı olmaya. O günahsını çekip çıkan oluyor. Eğer günahı bağ olsa nehek basalan olsa ol belli demek doğru değil onu.
Yine bir zadaydan. Geldik herzife. Ve munyalı neme diyen bolsanız. Sen düşmanı bola can edin. Can edin. Sonra sen şu nämeýärden türmäge girdin, näme üçin sana şunyaly günä berdiler, aýypladylar diýip, sonra size döwlalarynyň suratlaryny uratsyn. Näme günäden? O at orluğu yok o taýda. O taýda başga näme işi var. Onam doğru dürüst bejerip bilmediler. Bir araba üçin bolan zat o. Maşyny üçin. Döwletiň yok, at arabalary yokmuş o atlary başka devletden başka devlete akiden de içine koyup akiderler. Konteyneri alı. Devlete geldik erzif diye bana taze at araba. Çünkü Rusya mı bir yere para da ekitmeli oluyor. At taşalayan konteyner çıktı. Ondan sonra önkü könösünü alıp geldik erzif Aşgabat'ta. Bilmem toşun adresini bilemem ki şu bazarın yanında değildi. Hadisi bazarcı yıldık mı onun toşusunu bilemem. Gidip oňortdur ya öz puluna. Ana onam onun üstüne yüklediler. O nemeden girdi o. O at orluktan deyip giren o. Oňortdur onun için girdi. Yine devlete kömeğe edeniş için o adam türmeye girip çıktı. O käbir zatlar bilmeyen gürlemeyen bir nemesi yok mu kadiyende? Yok, onun maksadı provokasiya, onun maksadı halkın ünsünü bölmek, halkı yanlıştırmak, halkı duduga düşürmek. Şoň üçin olar öz aýdýanlarynyň ýalanlygyny, tökmetdigini, näde urdugyny gowulýa baky. Önde iyi de öldür hakkını yeme diyen bir söz vardır. Liberty sana ýazýar. Gellik her ýylyň reklamasyny besedäse de baky diýe. Halk tanar bir iş etse diýe. Ol adam seredin sen Murat Kurbanowyň ýa-da beýlekileň nemede polyoda yok wagty ol adam bar diýýär polyoda. Onamy ýatdan çykarma. Beýlekle 30 ýyllap garyn aşanda ýatan wagty ol adam Türkmenistandan çıkıp 6 ayın içinde Türkmenistan'a karşı siyaset öğretmeye başladı. Böyle halk tanıyan bolsa men reklam edemem hiçiyle. Aytjak bolýanym şu. Liboy biri häzirki siyaset ýörede oturanlar hemmesini alyp gör, iň azy 10 ýyl 15 ýyl ýurt daşynda ýaşan. Bugün öçen näme üçin çykmadylar? Birleşelim diýip neme diýerler, baýdak ýyrtýarlar, o taýda durup birleşelim diýip. Bolýa birleşelim. Geldik erzif mesela Avrupa insan hakları son şuna guramalan nemelerine giriyor, yığınaklarına giriyor. Birleşseniz ne biçim ol adam çağıranız ol ya da şol adam bilen gidin görün ya da özlerem gidip bilýärler şu guramalara. Ne biçim giden oklar? Sebebi Türkmenistan'a düşünen yok. Düşünseler şu taya gidip nemet bilýär, aýtmany bilýärler 23 tane yurt mu diye. Arkamızda var diye. 23 tane yurt nerede var? Hesaplap görgen. Avrupa'da var. Mesela aydan gurunlarım doğru çıkmaya mı devlet abi? 23 tane yurt Avrupa'da. Aydan neme Türkmenistan'a iç savaşa doğru itekleyerler deyip. Barıp kaçan aýtdyň onu, doğru değil mi? Barıp kaçan aýtdyň, gaty ýer aýtdyň onu. Ýer aýtdym da, şo wagtlar sen inanmadyň da, sen şu adamlar şunu ýaly edip biljene inanamak diýdiň öyle. Men sebäbi olan öňüp barşyndan gepläp oturşundan hiç zady başarmaýanlygyndan men şo zatlary başary bilmediler diýip Döwlet yine bir gezek diýen başarmak önemli değil olar üçin. Bulary ulananlar üçin başarmak önemli değil. Arkasındaky dinläp oturanlary neme diýerler bular? Şoňa gara bir şey diýerler. Yo, şolar oýnalanyp belli bir maksat üçin, iş proýekt üçin ulanılıp soň syňyljak adamam däl bular. Şonam neme bilmeýär. Hiç zady başarly nowa. Gepläp oturan gepini özü düşünen o. Türkmençara düýbünden düşünen o. Diğer zadım yok da başka da neme diýeň. Häzir yine bir adam neşe çektirsen, bir adamı doyursan neşeden şolar ýaly
nemetmeye, yüpün ucunu kaçırmaya, jylaw kaçırmaya şolar ýaly. O ýaman atlaryň arasyna girip ylgap beren ýaly, o men şu atlardanam gatylgaýan diýen ýala. Absurd atlar etýärler ha, aýdyp oturan atlar. Bu da adam ýöne adamlaryň utan ýalar gör. Ay, yine de indi näme diýen başga helem şoňdan ýalar köpde şoň ýaly aýdara başga näme diýen. İleride görürsünüz özleri pişman bolurlar. Olar pişman boljak adamlar däl. Pişman boljak adam bolar ýaly gödek ýalňyş göýbermeýär. Baky. Gödek ýalňyş göýbermeýär. Sen o videonu görürsiň diýdim, men görmeýän olar ýaly videolary. Näme? Olar pişman bolmaýar, olary destekläp oturana pişman boljakda. Yaman ökünjekler ýöne şonu aýdaýyn. Bak buna da sen inanmarsın ýöne görersin, bunu hem görersin. Wagt görkezler netip bolsa emmesni. Baky Ana- ýene 4 minutdan 2 saat bolýar efir. Şoň üçin jemlençige gir. Mana Kızılama derneğe seredi yani 3 kişi kaldı. Yine şonu ýaly bolarlar bulara ýakynda. Ýakynda diýende men ýakynym 6 aýdan agyrdadyr. Siziň ýakynyňyz bilen. Altay çekmez. Täzeyle de galmaz. Aýşular güýze de galmaz kadiýen mene. Yok. Ýaş- Güýze. Seredin az güýze galsa da men bir zat aýdym da ine geçenlerde ýene bir habar nemetdim. Mesela Joe Biden. Olam Türkmenistana karşı yeniden emetti. Täze bir açıklama etdi. Türkmenistana yeniden emet başladı. Az bular prosto az adam ölüm gaharları mı gelýär? Bilmedim negatif neme diýeler. Meňe nememde däl. Näme? Umrumda däl diýerler. Pingimde däl. Türkmençede pingimde. O pingimde däl. Ýöne o barmakda klonlar kukla oýnadýarlar ha. Olam kukla sallanyp durýar. Ine şoň ýaly bir zat. Häzir o nemenin Royal Rolls mu onun bir kinosu vardır. 6 yer aslı adamı diýip. Türkmenistan hakkında. Ana şu kino neme hakikata geçirilecek bolýar şu kino mesela aýdyn şonu. Onu ýöne Murat Kurbanowlar ertir neme alıp eline bayda alıp neme diýip oturmasınız. O bizimkiler etjek diýip. Olan keden onu başgalar etjek bolmaz. Teşnekle Baky. Şu ünsüňe çekdim soňky döwürlerde Rus bloggerler gaty köp Türkmenistan arada video çıkarıp urady. Onda da diktatorun üstünden düşüp pirkol tutup gülüp Geçenlerde gürleşemde aýtdym ha şunu sineden basanız Ruslar, Türkiye, Amerikan bloggerlar neme diýer. Näme üçin çykýarlar? Indi bir häzir radiolara bloggerlar şunu hemme blogger neme däldir? Özüne işleýän däldir. Döwlete işleýän bloggerlar hem bardyr, ýatdan çykarma. Gizlin gulluklara işleýän bloggerlar hem bar. İşledýärler. Men agent bolsun. Ya sen kuat. Ben diýip gelende döwlet canım ýanyň ýeri şu da men az ağlamaly nememize gülüp oturýar. Olama bir başga ýöne canım ýanandan gülýär mene. Näil diýer size? Hem kim kahraman. Yani ortada iş yok, otayına kabul. Bir iken şunu ýaly bir neme döndü. Bizim Türkmenistan siyaseti diýenimiz. Neme döndü bilýäňizmi? Mesela Montoşnusu Türkiye'de vardır. CHP. Cumhuriyet Halk Partisi. O. Prezident gitse gitsin, ya kim gelse gelsin tapağı diyor. Diňe prezident gitsin. Näme bolsa bolsun, ýurda näme bolsa bolsun prezident gitsin. Diňe şunu düşünýärler-de.
On yalan bolmaly däl o dünya. Bolya gitsin prezident hem gitsin. Biz prezident kalsın diyemiz yok ya, ömürlük diyemiz yok. Ya ana prezident hazır kürsünü boşalttı. Gel otur Murat Kurbanov diýse. Näme edip biljek? Ya da Saparov muftisi. Eden oğurluklarının kezzaplıklarının üstüne yapar da näme edip biljek. Şondan Ya gowgat da Saparov muftisi. Bolya Saparov ýene de biraz siyasi nemesi vardır, onun düşüncesi vardır. O bir zatlar etjek bolar o. Halkın gözüni Meselem näme gandyrmak edecek için. bolar? Näme edecek bolar? Endi halkın gözüni gandyrmak için bir zatlar eder o keminesi bilen. O Şu geçici wada sen devlet, e-devlet başap kurar. bilmediler. Ya indi misal alýanda e-devlet kurar, bir zat eder o, halky gandyrar da. Ya Murat Kurbanov näme eder mesela, siyasi nemesi yok Murat Kurbanov'un. Siyasi bu näme diýem size. Ha, Talanty yok diýende. düşündüm. Ol beýleki ýaşul ýaly tejribeliler ýa-da. En Ha, azından o Saparov maýdanyň biraz tecrübeli. En azından onda tecrübe var. Okuwunu şoňa uğruna gutardy. Ýa-da Murat Kurbanov da o yok da. Bu halma Ha, taýda mesela durun şu hakkında neme deyin de şu Halmura'dan bayağı yaman neme interesime çekti. Şu Baydak'taki göller hakkında neme diýer, gürüňe diýer. Şu göllerin bir mana gelen. O şu manasyny bilýärm ki özleri. Şu göller var orta nemedeki Baydak'ta. Bilýär. Näme üçin 5 tiren göli bar, belik tirelen göli ýok diýe. Bilýär. Yok, şu manlaram var, şu tireler näme üçin şu nemeleri. Seredin o 90-njy ýylda bolan zat däl, o tirelen logolary müňläp ýyllardyr bolan zat o. Mesela Sarıklan logosu var o taýda. Ha o. Nämen temsil edýär? Näile nemesi var? Şolary o taýda bilmän gürleýe belim. Ya şoňa da hayran galdym ya başta dinleýände. Yok Baýdak, indi biz Baýdagymyzy mı ütkedelim? Iň ýokardaky Baýdan göllerini, iň ýokardaky göl Ahal göli, Tekelen göli şeýlemi? İkinci göl Ýomutlanky Ersarlanky bolmaly kady. İkinci Ersarlanky. Üçüncü Saryklanky bolmaly. Ýok, ikinci Saryklanky bolmaly. Iň soňky Ersarlan göli. Iň soňky. 2'de 3 ya da 4 Saryklanky olan ölüm bilen näme temsil edýär diýe. Sonsuzlugy temsil edýär diýe de. Ha, o galan ikisi kiminki? Şu hazır durun hazır. Şonu ýatdan bilýärdim da döwlet hazır näme bilemok okýan şonu ýatdan bilýärdim. Ýan ýok. Näme indi yo ulu mesele ýöne döwlet hazır. Şu Baýdagyň nemesi var ya, o diýer Saparov Niyazow nemetdi zaty. Emme adam onun üstüne atma bolýar, o çıkaran biler ýöne Baýda o çıkaran o. Neme ol aýdyýa tersine dur. Yaş baryan aýdyýa. Yaş baryan aý goýup biziň bagtymyzy ýatyrdylar. Biziň bagtymyzyň ýatmagyna şol ters aý sebäp boldy diýe, dogrymy şo? Men şoňa inanamok da şu zatlara. Näme üçin inanamok? O näde? O aýyň näil nemesi var? Seredin o Baýdak hakkında polna bilýärdim men, seredin. Akajan birmut Cüneyt Han ýazýar. Trollar görünen okla bugün. Trollon. Allah'ın öňünde mübarek orada aýyna aras salanmak ýaly bir aladasy derdi niýeti ýok. Berde sölerlikde aras salanýan ýagşy umyt bilen geljege, ýagşy arzuwlar bilen arasa pek yürek bilen ruh bilen ymtylýan adamlar var. Sölerlik wagty Cüneyt Han. Şoň üçin. Şu Baýdak nemesini ýöne bir video ders ýöne döwlet asy Baýdak meselesi ulu mesele, o kelläňe göre ütkedilejek bir zat däldir o. Seret Kadamjan ýazýar. Kadam salır. Seret Ahal teke birinji, ikinji Ýomut, üçüncü Salar, dördüncü Çoğdur. Ersara gölleri yerleştirilen diye, internete diye. Diýdim men size.
Sebren beyleki tireleri yok diýen öyle asıl en ulu tireler bular da sever. Nähili iň uly tire bular. Salar bilen Näýdi ersary ýa-ni? bir tire. Salar bilen ersary bir tire. Ersary baba Ersar. salar ýylynden çykyp öňe saýlanandan soň iş salar, daş salar diýip Ersar ayrı tire bolaýmasyn. däl. Ersarlar soň salarlardan aýrylýar. Ýöne ikisi bir tire soň. Ersary baba meşhur bolandan soň ersarlar hamana salarlardan başga ýaly bolup aýrylýar. Ýadyňdan çykarma, bütün tarih çeşmelerde şeýle geçýär. Durun hazır bir daha sorayım da. Bu salar dediğiniz hazır ki Kuşku Tahtabazar Yolotun tarafı değil mi? Awa. Ha, böyle tamam oldu. Atabekler. İnandım. Osman. Doğru. Osman ve Seljuk imperiyasına Atabekleri, şahzadaları yetiştiren, generalları yetiştirenler salarlar. Atatürk'ün bir tarafı salardır. Buna ýadyňdan çykarma. Salarına Daraman tiresinden. Türkiye'deki Türklerin hem nemesi köpüsü Ersarı'dır yani. Salar da. Ersar tiresinden gelme. Çoğdur diýen. Çoğdur. Teke, yomut, salar, ersary ýaly esasy ul tireleň birimi çoğdur. Çoğdur ersaryň bir nemesi dämi? Yok, çoğdurlar bu İran'daki Türkmenler bolmaýarmy? Yok, olar Iranaklar yomut aglabasy yomut göýekleň zat dikki diýen. Çoğdur ersaryň bir nähili ersaryň bir garnaşy, ersara bir ýakynlygy var diýip bilýän men çoğdurlary. Şoň üçin bu esasy ululardan däl çoğdur diýip bilýän men. Ben bildiğim hem esas ululardan bu bile halk sanına uranda hazırki. Şu anda mesela böyle SSR dağılandan sonra edildi. Indi SSR dağılandan sonra sanına uranda şular çıkarmak diyen en neme yokara. Selçuk ýa-da Halmurat Baýdagyny daýzasynyň öýüne diksinni. Häzir dur. Emes şu Halmurada nemesinde neme demekde? Serediň ýaly Afganistan teke ýomut şu özü bölünmek türkmen nimeli. Borluk men pikirim. Gaty dogry. Ýekece türkmen mi? O tireler familya diýmek. Familya. O neme diýen de şimdi ben yine bir düşünüp bilmediğim şu neme var da şu Baydak meselesinde. Az mesele Halmura Bayda üýtgänliginden durmuş üýtgärmi diýip soraýar. Bak senden. Garajoglan. Üýtgän yok. Hiç üýtgän yok. Gaýta beter bolar o Bayda üýtkese de. Serediň hazır men diýjek bolam. Halmura söýüp men Wayendan geldim. Afganistan gazisi men bir zat diýer. Sen munny adam bolsaň, Afganistan gazisi, Wayendan gelen bolsaň, ýene bir zat bolan bolsaň, sen birim ilk başdaki çıkışlarında köpsünde Wayen'in neme edip çıkış edýärdi de bizim eskerlere mun etmez zaten. Gaytam sen bu bayda goramal dämi? Savunmal dämi bayda? Näme üç geçecek bolup neme diýen? Saparaň neme diýse şo nederden hem? Saparaň aýdan has mukaddese. Baydan 18'den beri 12 mi? Baydan näme saparaň ýanyna? Saparada bayda köpdür o. Ýene umurýar. Neme diýe? Sen bir gyzalanmaň kurjularynyň höküminde şoňa jogap bersen de Cüneytden soraýar. Döwleti näme boldy? Ya işe düşdümi? Biz bir habarmy diýe. Devlet o zat yok, o ortada hiç ile devlet diyen zat yok. Başvuru yap, görersin şatayda özüňe. Reski sana reddedildin diýip neme geler, jogap geler. Biram o samsyklan iş devlet. O az bir mysal alaýda, mesela Şwitsariýada Dünýä Bankasy şotayda. Olar näme devlet ulanmaýarlar? Ertir bolýar, muňa da kemine çykyp aýdar, devlet ulanýarlar. Zaty ýöne olar arhivinde de el yazma bilen ulanýarlardyr, kagaz. Emme zade devlet edip bolana.
internet hazır tireleri garaşdyrmalıyň ýaraly tema diýen. Bärde tireçilik ýok. Bolubam bilmez. Liberty, ömrüň uzak bolsun. Goňun emetdiň. Bak ustaýda sözüm bolun, başla. Seret, bir ýazýa. Men okabilem okuş harflary. Bak sen Murat Razakowyň videosyny kellikäri türme girdi. Diýdi üçin ol günäsiz diýip onu reklam edip dursun. Adam 10 ýyldan bäri çykyş edip gelýän bolsa da eden işi bitiren işi barmy diýe. Serdinde. Birinciden reklam edemek. İkinciden eğer hani demokrasi ülke diýäňiz, kanunlar adalatly yurt bolmaly diýip özüňiz aýdýaňyz da başdan ha. Ýöne özüňizden bozýaňyz şozady. Kanuny çıkaran bozýar diýer, ine şoň ýaly. Özüňizden bozýaňyz. Hazinde adalatly demokratik yurt bolýan bolsa, Murat Razak şo taýda şol adama şo gep aýtmaly däl. Bu men şahsy pikirim. Ora diýen o tür ýerini tanamalylar. Ýöne ol meşhur boljak bolup, oňa muňa daş atýar, kesek atýar, meşhur boljak bolýar. Bilýän? Bu bir döwlet ha. İkincisi şu. Eğer kanun adalatly ýurdu neme diýen sistema getirecek diýip gürleýän o taýdan bolýar. Sen bu taýda uşa sen kanuny özüň bozup otursan, getirecek kanuny sana ne diýip ünlenalım? Türkmenistan kanununda var şu zat. Açıp görün. Dünya hemme yerinde de var. Hazır mesela Türkiye'de mesela türmeye girip çıkan adama sen şonyalı ayt sen türmede oturup çıktın yine bir zat şol adam sana dava açsın öýüňe çelle alar o adam. O adam günahsını çekip çıktı. Günahsını çekip çıkmadı. Yine yalınç aydı. Çölep çıktı diýende oturup çıkýar ha günahsyny. Oturmaly möhledini oturma mecbur edilen möhledini yok men geldik herif için adam ok hemme kişi için adam. Yok bilýän sonra da inni berilen ýyly kesilen ýylyny oturup çıktı diýsen goňda onu jezasyny çekdi diýsen hamala ol hakykatdan bir ceza almaly iş eden ýaly bolýar. Adalet barmy Türkmenistanda? Kaçan ol adam? Men onu hemme kişi için diýdim de, şoň üçin bir geldik herif hakkında demedem, o geldik herif oturup çıktı neme günahsy diýip demedem, o zat günahsy barty oturdu zat diýem, men onu. Hemme kişi için mesela sen adam öldür, ýene oturup çık, sen gitti o döwletiň beren bir cezasyna oturdun, sen cezan gitti o taýda, sen ücret temizlenip çıkmış bolarsyň o taýda. Akseret ýene ýanky tesvirçi ýazýar. Döwlet daga nähili öňe gitdi diýe. Bu näme diýmek? Bu näme? Mene düşünemok. Benim düşünmedim şu an. Nähili öňe gitdi. Näme diýjek bolýar? Şu B, Ş, R, Ü, M ýatsana näme diýjek bolýar? Evet. Neme çünetkan çogdur daşoğuz bollumsaz Stavropol tutuş çogdur. Seret berde näme diýjek bolum ýadyma düşdi. Oğuz Hanyň 24 taýpalar birleşigi bar. Şolon birem çogdur, çogulur, çawdur diýerler. Daşary urtdakysy çoguldur, çawundur, çawdyr, şandyr, çandyr görünüşinden geçýär. Arhivlerde. Näme diýe? Şu taýda bir ýazýar. Orsça. Öz pikiriňizi aýtsaňyz diýe. Putin bilen Bideniň arasyndaky görüş Türkmenistana täsir edermi? Bizim görüşimiz ýaly Ýewropa ýurtlary Russiýadan ýüze vurmaga başlady. Hiç kim öz agasyny ýitirmek islenok diýe. David Goldstein bir tomaşaçymyz.
Baky. Türkmenistan'a tesiri şu şekilde bolýar. Mesela hazır Orta Asya'da öňe aýdyp gelişmeýär. Orta Asya'da Xitay, Rusya, Amerika, Avrupa'da var. Avrupa diýende Angliýa var. Avrupa değil de Angliýa. Türkiye'de var. Türkiye Türk Cumhuriyetler üçün otaydan emedipýär. Rusya, Xitay öz çıkar üçün. Amerika'da şonýaly. Özbekbidi üçin. O indi hemme ýurdam özbekbidi üçün de şu taýda açyk aýdylmasy gerekli bolsa öneme var. Näme diýem size? Türkmenistan hazır halky garip bolup biler, ýöne topragy baýdyr. Mesela şunu alaydym, Özbekistanda altın çykýandyr. Türkmenistanda da gaz çykýar. Ondan soň näme diýem? Yer asty baýla kepde. Onun üçün gerekli. Birim şunu alıp nemeden gerek o näli coğrafik konumundan gerek, o duruşundan gerek Türkmenistan, Özbekistan. Olam näli gerek? Mesela Xitaydan gelen İpek yol Ýewropa geçmeli. Ana şoň üçün o Joe Biden hazır soňyna şu bundan soňky videolarynda ya da bundan soňky Orta Asya, Amerikan Orta Asya politikasyny sin edip görün. Yaman ütkeşikdir öňküsünden has go Orta Asya täsir edici gürünler aýtmana başlar. Olam näil bolar? Şunyaly Joe Biden'ın başlıkları Xitayda otur. Joe Biden etjek işi Xitaýyň ýolunu açmaly. Russiýanam häzir näile daşlamana başladylar. Ýöne hiç açanam Amerika ýatdan çıkarma. İki güçlü pelvan hiç açanam çıkıp bir bilen uruşmaz. Yeňip bilmejegini bilýärler ikisini bir-birini. Birinkilerin gidip Putin'in hökümetinden kömek istedi. Putin'in nemesi geçmez o taýda. Biz sen tarapynda gayrat edip şu hökümeti bize alıp ber. Sana şol hökümetde biz häzirkilerden hem goýguzamat edip görkezdelip. Ýok, hazır indi seredin öňküsi aldy elde Russiýa hazır Putin'in gücü yetmez bu kadar diýende men Orta Asya'da. Öňküsi al nemesi ýok Russiýanyň hazır. Hazır Türkmenistan'da bolmasın da ýöne bir zat bolan ýagdaýynda Russiýa Türkmenistan'a gelmesi bile biraz kıynalı. Diňe Hazar deniziň üstü bilen gelämse, olam Kazakistan bilen Azerbaycan ýol bermese ondan hem gelip bilmez. Kazakistan bilen Russiýa kelip. Türkmenistan'da Orslan eskeri ýokmy? Var. Kerki tarafında bolmaly. Ondan başga merk gerekmi? Yo, az sanda da ýöne öňküsi ýaly mesela Sowetski Soýuzdaky ýaly ýa-da o bundan bir 10-15 ýyl öňküsi ýaly näme edip bilmez. Türkmenistana galamatı diýerler, galamatı bilmez. Häzirki hökümet öňüň mökrediniň dolanyny bilse, ajalynyň gelenini bilse, ýapyşsa dat diýip Orslar kömek etmezmi? Eder. Ondan Yani şunyalı bir zat da o mahkama şeyini nemede otur näme? Barbaros näme eyle beyle höwesede otur. O kadymky köne harwy kinolarda atlar goýup. Şuna ýatdan çıkarmalım. Häzirki diktatorun kän mal barlygam Amerikadadır. Yeğenlerin garyndaş komunyň gitjek ýerem şo taýdyr. Oňa göre de planyny düzmeli bolýar olam. Oňam kellesi şoňa çelle işleýär. Ondan ýatdan çıkarmalym. Onda şol Amerikadaky mal mülküne derek nemeni yerini tapşyrajak bolýarmy? Şolarla gürleşip. Yerini tapşyrmazdan ýöne ve açak bolýar. Russiýadan hazır aýdýarlar, Russiýadan kömek aldy, kömek etdi zaten. O kiçik zatlar olar kömek aldy, kömek etdi. Kiçik zatlar ýöne Türkmenistan öňküsi ýaly näme dälmek diýjek bolýam. Näile? Her gelen geçen kervansaray däl de o taý hazır. Hazır o taýda hem süper güçler o taý ýygnanyp otur. Haýsy näme edip biljek o taýda, haýsy ruly eline alyp bilse şo oýnaçak bolýar. Ýöne Russiýa köp kişi şu gurunda köp kişi men bilen ken spora girýär da ýöne Russiýa öňküsi ýaly güçlü ýurt däl.
Rusya sebebi güçlü olması üçün ekonomisi biraz gowu olmalı. Rusiyanın ekonomisi gowu değildir. Vayenisi güçlü bolup biler. Yöne uruş olan vaxtda ekonomi de gerekli zattır. Ya da bir zat bolan ýagdaýynda. Yaz prosto bir misalyny alaýym. Ine Ukraina, Kiýewe Rusiya 100.000 soldat toplada. Gyzyna çekdi soň. Serhede. Izna çekdi. Näme üçin çekdi şonu? Näme üçin? 100.000 soldat bir yerde kontrol edip bilýärmi? Näle kontrol edip bilýärmi? Eskeri kontrol edip bilmejek bolsa, o nähili neme goşulmasy, Onya- goşulma. O gurunda da Bilmejek bolýarmy? eklemesi var. Bulan yatak yerisini adamlar Logistik. çadırda yatıp ýören. Bulan getirip gidirme yol nemeleri var. Bular milyonlarca dolar pul tutýar. Hemmesin bir yerde toplanan ýagdaýynda. Mesela Ýewropa sin edip görün Ýewropa. Her yılda 6 ayda bir gezek Rusiýany şuňa soldatdan topladýandyr. Ukrainanyň üstü bilen ya da Polonyanyň üstü bilen şuňa getirtirip. Bulam näme diýe? Ekonomisine zarar berdirecek diye. Rusiýa şuňa edip zarar berdirýärler diye ekonomisine. Düşündüňizmi? Mesela yıllık naprimер Rusiýa 50 milyar dolar vayenisi üçün pul aýrýan bolsa, şonu diýe 45'e düşürüp 40'a düşürüp şuňa edip ekonomisini düşürecek diye. Mesela Sovetski Soýuz soňky ýyllarynda 90-njy ýyllaryň başynda näle öz milselerine, vayenlerine pulunu aýlygyna bile töläp bilmedik wagtlary boldy. Ana şoň ýaly nemeleri, politikalary var. Ve Şonu diýjek bolýan köp kişi bilmedim indi. Men nemelerim şuny ýaly görüşlerim. Paky, Liberty diýip bir tomaşaçymyz işen gatnaşýan düşünjesi ösen bir tomaşaçylarymyzdan biri Liberty maglumat berip halky herekete geçirmek biziň halkymyz üçin dälmika diýen. Ýagny hakykatlary düşündirip halky herekete getirmek diýe biziň halkymyz üçin dälmika diýen. Siz näme pikir edýäňiz diýip soraýar. Sereden berdi aýtmaýyn da bir planym bolýasa ertesi birin başga ýerde görünse ýaman janym ýanar. Az bir min. Häzir şutaýda ýene bir neme bar. Prezident öwsüň syýasat däl, garalasaň, ýazgyrsaň syýasata goşulma diýerler, enatalar üns berdiňizmi diýe. Hawa, maňa degmeýän ýylan müň ýaşasyn diýe. Egoizmma, Liberty bolýaşyň içinde. Heret, Paky, Kadam Rozif, Merkezi Aziýa üçin iň agyrly mesele Owganistan meselesi diýe. Ben şuna goşulamak ýöne. Näme üçin? Näme üçin bilýärismi? Owganistan meselesi diýerler de Owganistan hiç eşitdiňizmi bugünleçe haýsy ýurda çözdi? Haýsy ýurda savaş nämetdi? Yok, Ya da iň Owganistan- agyrly mesele diýe, iň agyrly, iň ynjyk. Agyrly. Hmm. Bolýar Iň ynjyk, iň agyry berýän, iň neme wawaly mesele. Döwlet. Ama bizim yurtlarımızdan biraz nemesi bolup bilermik diýen şuna goşandy. Başta mesela Amerika giren wagty garşy goýup bilerler de. Yani garşy goýup bilerler diýende näýdi mesela öz şartları var ha, şunça soldat getirmeyen zat etmedi. Mesela Pakistan ilk başta ruhsat verdi, sonradan hem ruhsatını nemetti, bozdu. Sen dedi, men üstümden hiç yeri uçak bilen Afganistan'a girmesin dedi. Yine şunu yalı. Dünya Amerika sanksiya getiriyor. Hem için bizimkiler getirmeye, bizimkiler hem getirip bile ellerinde var şu zatlar mesela. Şo güýçde diýenmi, şo Amerika neme edebiljek, täsir edebiljek güýji barmy seň pikiriň? Ya hazırki ýagdaýda Amerika değil de Xitay'a täsir edebiljek güýji var. Mesela Türkmenistan ya da Russiýa täsir edebiljek güýji var. Gazyň üstü bilenmi? Gazın üstü bilen eder.
Ondan Xitayda mesela o häzir Türkmenistandaky guruluşlaryň zatlaryň hemmenin kredidi Xitay'a fabrikler, bağlı. zavod. Xitay'a Hawa, bağlı onu bile. ondan Xitay'a nädip nemedi bilýär, täzir edi bilýär. Yok, ben açık Xitay olayım bardan şu şekilde. nemetse, gassasa kreditler üçün. Yok, ne diyecek olayım söyledim. Adam yalı prezidentimiz olsa, adam yalı. Ana şonda edip bilýärdi. Bizimki o derecede değil yani. Bizimki gayet Xitay'ın kapısına gidip öňe 12 milyar aldım diye yine bir 8 milyar versene deyip sorayara gidip. Häki soraglara düşündürüş etdik, şoňa düşündürüş ýazýar. Şu döwletaga nädip öňe gitdi diýär, diýip ýazan tomoşaçymyz şo näme jogap berýär. Diýmek islänim bütün aktivistleri görýän welin döwletaga ýaly edip görüşün ýok, köp. Muňa goşulanmak köp. Ökmen ekranyň öňüne çykmalar. Men ekranyň öňüne çykýanyň sebäbi men telewiziýa işgäri, medpuat işgäri, radio işgäri bolamsoň, men başarýan zadym, men öz hünerim, media, medpuat, men çoň üçin şu ýolly tejribem bolansoň, şu işi gowy bilýänim üçin, tejribem bolan üçin şu urda men goşandym goşak bolýan. Şoň üçin hem tomoşaçylar döwletaga bilen pikir alşyp, aňyny, düşünjesini ösdürýärler. Biz diňe pikir alşýas, sağ bol. Häzir Arkada işläp oturan köpdür yani. Opozisiýa hemmesinde de. Hökman öňe çykýanlar diýip nemetmeler. Şoň üçin men muňa dogry goşulanmak. Men diňe araçy Super Türkmen ýazýar. Amerikadan daýaw ülke barmy diýär. Xitay var. Düşnükli. Amerika- Indi Garajoglan Türkmen soraýar. Orta Aziýa şu wagt tutaşak bolup dur. Şu arada gara işlan diýip soraýar senden Garajoglan. Doğru, men muňa goşulýan. Tutuşak bolup dur. Mundan fırsat bilenler var içimizde de. Murat Kurbanow ýallar. 20-30 gün kan döküler. Amerikan konsula gidin, hemen öňüne gidin diýip. Bulam ana geldik erismem aýdyp geçdi. Bulam uruşun nemesidir şu. Neme Sanjarı getirecek bolýarmy diýdi. Şu uruşun bahanasydyr şolara. Liberta soraýar. Owganistan meselesi hakynda baka goşulýan. Owganistan neşe söwdasynyň, trafiğinin, narkotrafiğinin başlayan noktada bolan üçin, neşe dawasy üçin gol-ýamka diýenni. Yok. Seredin Afganistan'da neme vardır? Şunu bir zat vardır. Dünyada yaman az yurtta çıkıyor bu. Bunun hem Afganistan'da %50'si diye Afganistan'da çıkyandır. Lityum. Magdan. Aha, toprağında lityum var. Bir mücevher vardır. Şunun için Afganistan dağlarını görün, delik deşiktir. Mücevher nemeleri vardır. Şu an yer gazıp şunu çıkarıyorlar da. Lityumum neme de olan ya? Hazırki telefonlar, maşinler, akümülatör de olan ya da şu zatlı. Bulam gımmat bir zattır yani tapılması, oňarylması gımmat bolan üçün lityum özem en kaçysyny lityum Afganistan'da var. Şoň üçün Afganistan'a neme diýendirler. O neşe söwdasy zat üçün däl o. Asıl lityum üçün. Munun bir sany şotaya gidilip çekilen video kamera nemesi var YouTube'da da adını yattan çıkardım. Görüp açıp izlep bilersiniz şu zatla lityum Afganistan'da barmy zat deyip sonra gözlep görün bir biyografisi de var şunun. Belgesel. İşte Türkmenistan Hatay'a bergidar ummatsız diye Garajoglan Türkmen. Ay onun yerinde yeğenler neme velosiped alıp satıyorlar da. Sonra karşılaştırıp neme derler de gazın yerine. Çünkü onun üstünde duran Amerika koşunu yok. Nemen üstünde? Amerikan üstünden en güçlü koşun. Şunu yalaydı da şu Amerika nemesine
biraz gözlep görün, Amerika gözde olmayan yurttur. Yani onun yer bir ulu nemesi yoktur, onun alıp yatan gücü zadı yoktur aslında. Böyle en köp näyle deniz kuvvetlerine, hava kuvvetlerine nemedip bolar. Yani Xitay hazır Amerikan geçip var ya bu zatlarda. Hatay birinci oruna çıksa Hatay edil yanına kaptalcığını ilat sany az Rusya Federasyası var. Rusya Federasyasının uzak günnüň tewitlerine adam sany, ýaşaýyş ýerleri, ilatly punktlary diýseň seýrek. Şotay Eyvah. göz gözdürmezmi? Olar arasında toprak davası var Xitay bilen. Sereden Xitay bilen Rusya en gowy dostyaly görünýär. Ýöne näle? Perde arkasında da birbirine düşmandırlar. En gowy düşmandırlar olar birbirine. Mesela men Xitayda şunu belläp bilerim. Türkmenistan meselesinde Xitay bilen Rusya birbirine nemedip bilerler, çankışıp bilerler ýöne. Hazırlıkça Rusya bilen Xitay öz arasında näle düşünşen ýaly nemedip durlar, hereket edip dur. Ýöne öz arasında olar aslında nemedirler, birbirine protifdir, olar bir däldir. Xitay soňra hiç bir ýurda neme bolmaz, dost bolmaz o ýurtda. Tarihta hiç wagt tarihta Hatay başka bir öz serhedinden çıkmadık. Yani başka bir yurtları basyp almadık. Inni mundan soň basyp aljyklary herekete başlap bilermi Hatay? Ekonom bilen basyp alýar. Mesela Xitaýyň gowy nemesi Pakistanda bir sany nemesi var, liman diýerler. Neme gemi Port. Aha, port mesela näçe 100 milyar dolar mı pul verdi şoň üçin 100 ýyllygam nämetde kiralady diýerler näme. Kireyin aldy. Dagor başda, aha, kreyna 100 ýyllyk kreyna aldy. Ine şonu ýaly edip kontrat bilen girýändir Xitay. Uruş bilen girmeýär hiç açana. Ana gaty dogry arzu hanam seni gollap neme diýe. Eýem Rusya girdi Xitay olar ekonomikaň üstü bilen alýa uruşsuz dawasyz diýe. Awa. Kadam Rozif ýazýar, Xitayda adam orsa ýara köp. Esasy mesele şol ikisini birleşdirmelik. Yok bu men muňa hiç goşulamak. Adam hiç açanam adam sanna garamal däl bir zat edilen wagt. Onda ine ýene şuna deýmeli bolýar. Siriýadaky türkmenlere serediň ýany 18 kişi kalana çele Esad'ın saldatlar gir ben bilen okşo dağa. Bayrı bucak dağına. Türkmenler. Buna nem boldu? O şo dağa Türkmenler aldı ýene. Sanna seretmeliler. Biram Xitayda şunu ýazat var. Xitaýyň içinde ýaşap ýören halkyň o Pekin'den başka şäherleriniň köpüsinde, ulu şäherlerden başka o kiçi etraflary, owalaryň köpüsiniň hawaram ýok häli. Bunu ýa internetden habar bolmadyk adamlary var şolan. Asıl Xitay diktatorluk bilen ýöretilýän ýurtdur. Xitayda mesela hökümetin ýasaklan saytyna girsen cezası var. Mesela hökümetin hökümete karşı bir nemesen seni vatandaşlık nemesinden o taýda neme berýärler, puanlama berýärler. Şondan çıkarýarlar mesela. Xitay mesela dünyada tanınan bir sany sporcusu vardır. MMA dövüşçüsü. Şoň mesela Xitay nemesi ýokdur. Mesela avtobusa minip bilmeýär, uçağa minip bilmeýär, trene minip bilmeýär, metroya minip bilmeýär. Diňe öz maşyny bilen ýa-da ýöremeli. Vatandaşlyk puanlamasy düşük. Bağlı. Vatandaşlyk bağlı düşük. O Xitayda şonu ýaly ýörendir. Türkmenistanyň üstünde Russiýanyň syýasy, Xitaýyň ykdysady agalygy bar diýe Garazoglan türkmen goşulýarmy şoňa? Ben muňa goşulýan ýöne siýasy diýende Türkmenistan hazırki ministrler diyelim ya da siyasetçilerin köpüsü Rusya'dan emeden de vaktinde Rusya okudum bunu. Bir Türkmenistan'da değil, önkü Sovyet yurtlarına emmesem şundan. Ondan sonra Xitay'a ekonomi bilen girdi hem yere. Birem ne diyeyim, ne yazıp Türkmenistan, yani Pakistan'ı görközü indi Türkmenistan'a da pul verdi. Epesti pul verdi. Gazını hem çekip oturuyor.
Burnun aşağına İran'a da indi kontrat bağlaştılar. Vayenli baza getirecek deyip. Hatay. O İran'a vayenli baza kuracak oluyordu. İndi Xitayda yine bir mesela üstü yeni açılıyordu. Xitay İran'a baza açıyordu. Vayenli baza aşağı bolyadı. Kontrat bağlaşıyordu. İndi Xitayda hiç dikkatinizi çeken bir zat var mı? Amerika'da Türkmenistan'a nemedik başladı. Harboy baza açayın deyip. Önem var. Uçak bazası var. Yazında Hı. normal saldatlarına getirip bilir. Belli olmaz. Bunun üstünde iş gidiyor oturuyor. Amerikalılar. Hava. Onunla Murat Kurbanov prezident bolýar da. Ben onu seyredem okuyorum. Murat Amerikalılar Kurban geç geldi. kaldı. Geç Amerikalılar kaldı. geldi. Geç. Näme? Geç kaldı. Amerika'da şu Amerika Onunla kıtasın Yaşlar komple Hareketi'ni Brezilya'dan täze hökümet edelim. He? Yo azatlar geç kaldı devlet ha. Vapşe geç kaldı Jurnalistler, zaten. ýazyjylar da atlaram näme bolsun? Hökümet bolsun. Prezident Olmasın bolsun, koy. premier minister bolsun, mejlisiň başlygy bolsun, täze partiýa bolsun. Hı? Bol bilmez olar arzu ediyorlar. O zatlara geç kaldılar hali. Ben size geçen düşündürdüm mü ki diyende ki bu zatlar. Ve sene olan höwezin näme diýen ay? Beýtme da bak. Onun hövesi kursonda kalacak. Şoň üçin kan döküşlük isteýärler da adamlar. Ve Bilýärler özleri gowy bilýärler aslında. Japonya'da diye şu wagt diye Kuril adalarına dawa edip dur diye. Orsedin töwereginde, orsedin yerine gözü bolan dawa edip duran diňe Hatayda, Japonya'da var diye. Aslında o da Japonya toprağı değil mi? Adalar. O Japonya'nın eri aslında. Arduhan Aslında yine Japonya. diye Hatayda resurslar az, Rusya amatlı olca diye. Ona hemen diyelim ben düşünmedim şunu yani. Hatayda resurs az, yetenok diye. Hatay'ın resursları, kaynakları, öznemeleri, Aha. çiğ malı, ulancak zady. Şoň üçin Rusya diye, Hatay üçin olca diye, baýlyk diye. Talanıp alınacak olca. Yo Rusya'nın on yalan nemetmen de Rusya bilen Xitay birbirlerine zatiydik böyle on yalan düşürmeyelim. Rusya'nın hem bolsa vayen tarafından güçlüdür. Bir ikem hazır Amerika bilen Rusya ya da Avrupa bilen Rusya düşman diyelim ha. Kağız yüzündedir. Ya da medyada düşman bolup görünüyor. Xitay'a karşı bir nemetsinler. Xitay'ın düşmanı az değil. Burnun aşağında Japonya dur. Yine biri neme var? Tayvan. Demirgazı Koreya diyelim. İkincisi Şu Tayvan Tayvan var. Tayvan. Demirgazı Koreya mı? O aslında Xitay bilen uruşmaz da yani Rusya'nın amoncağı, Xitay'ın amoncağı da şu. İkisine de işleye dese. Bir neme var bu. Böyle Kore'de var Amerika'nın nemesi. Oncağı var ya. Günorta. Ha. Bular hem nemetmeli. Bular hem Xitay vaktinde Xitay'dan çeken milletler yani. Arduhan ýa-da Xitay'a, Rusya, Mongoliya, Kazakistan üçüz gerek diye. Yok yanlışı var. Onda Neymiş? Xitay'ın nemeden hem işi var. Onda Xitay'ın zaten hem işi var. O Myanmar'da. Myanmar'da Müslümanlar geçen nemettiler ha. Budistlere öldürttürdüler ha. Orada ne işi var? Ya da Afganistan'daki bu neme var ya Türkistan diyen şehri. O. Orada ne işi var Xitay'ın? Türkistan'da ne işi var? Günor Türkistan diýen neme Sinjar neme. Xitay'a kalsa yankı nemen adyşyalı o kaynak gerek. Xitay hem ýerem gerek. Onu ýalsa etse. Onda okyanusa da Xitay öz nemesini soraýdy. Seret Nusoy gala diýip bir ýazýar. Nusoy latinçe galasy nemesi Kiril harpyna, Ors harpyna. İran Xitay Turan gurulmagyna garşy dil luguşyp bilirdi. İran zaten dil değişikliği. O İran
Seredin İran isteye aslında İran mesela bizim hem nememiz isteye, bizim hem işimizin yoluna gitmesini istemeye diyeceğim. Ya da Azerbaycanların. İran yönü bir zattan korkuyor. İran'a ne diyen size? İran'ın içinde de 40-43 milyon halk var. Ondan hem korkuyor. Bakay, Liberty soraya. Türkmenistan'ın bergisini näçe wagtda üzüp bilir täze hökümet gelse diye. Dogry ykdysady reforma geçirilýände nesilden nesile geçip ahyry yer berip üzmeli bolarsmy? Gaty gaýga goýýaş mesele diye. Sen näme pikirde? Oğuzhan'ın bir nemesini okumandır öyle rovayatyny yer vermeriz diye. İň bozuk yeri soraya bolmanda şu nemeler, magollar. Bizde yer verilmez de ýöne şunu aýdym. Gowy kellesi işlen, ekonomikadan gowy kellesi işlen prezident gelen ýagdaýynda Xitay bergisini üzmek ýaman ansatdyr. Sebäbi Xitay Türkmenistany alyp oturan gaz üçin pul tölenok. Belki Xitay'ın bergili bolup çıkıp biler Türkmenistan'a belli olmaz. Alıp oturan gazına sebep pul tölenokda. Hadi diyelim Xitay'a Türkmenistan'ın mesela ben bildiğim 18 milyar mı 12 milyar mı Türkmenistan'ın bu nemesi var. Bergisi var. Diyelim 50 milyar olsun. Alıp oturan gazın pulunu tölesin onda. Onun yerine neyle diktatörün nemesine gıyız doğanı sövdar anırdan zat getiriyor. Mal harit getirip satıyor Türkmenistan içinde. Bakay, kadam häki nemen ıydın dowam etdirýär. Adam sany de şol. Bakay, adam sany iş güýji meselesi çynlakay mesele. Siriýadaky ýagdaý bolsa birinji, musulmanlaryň, türkmenleriň mertligi, ikinji, terrorçylaryň gorkok namartlygy diye. Ben şu bir düşündürse devlet şu terörçülerin korkak namartlığı, musulmanların mertliği. Sen aýtdyň 18 kişi galsa da şo Paýarburakdaky Türkmen dağynda türkmenler hökümetiň güýçlerini şo taýyk sokmady, şo dagy nemetmedi, şolara bermedi diýdiň ähäli. Inde şunu alaýdyp biljek. Şu aýda oturan oglana da gadam belki bizden uluduram ýaşy gaty görmesin. Biz Türkmenistanda bir zat bolsa näme gitjek dälmi? Türkmenistana. Mene gitjek. Haýsy tarap nemetsem, Xitaydan Amerika bolsun, başga ýurt bolsa, haýsy ýurt bolsa da gitjekmi? Ýurdumy görejek. Görürüňsiz. Bizde on ýaly meňe çevremde gitjek däldiýen oglana dek gelmedim ýani. Bizim başkalar çağı çoğu vezipe bağılıp hiç tat göze ilmeye vatana hopavlığına. Seredin sonra bizim bir gowu nememiz vardır. Önkülen aydan gepi de bu yönemen Türk tarihinden okanım üçinem. Ben aslında Orta Asyalarda ayrılan gep. Sen diye ne dersin diye uyursun diye düşman diye yatmaz diye sen yatsan düşmanın yatan ok diye. Sen diye düşmanın diye sen düşmanın yattan çıkararsın diye. Yani sen düşman yatından çıkaran ok diye. Şunun için ikinci şunu biz ne eline metseyim böyle hem millete korkonu bolar, kaçanı bolar da yani bizim bir Türkmenistan aydam ok. Kazakistan'dan şonyalı, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Türkiye'de, Türk Cumhuriyetlerinde vatan bolanda biraz başkaça bolyandır milletler. Böyle ki mesela Araplar onyal däldir. Gaçarlar yöne bizimkiler gaçlarına men nemedem ok. Uruş olanda ya da liboy bir zat olanda yurduna döneceklerine inanýan. Bizim o kanımızda var. Kanımızda var o zat. Bak, olum şeyle bolýar. Sendine Türkmenistandaky türkmenlere hata bolma. Men şonu aýdýatynda dünýäň nerinde bolsa bizim 5-6 milyon, hatta käbiri 7 milyon türkmen var diye.
O vatanlar 6,5 milyon bolmaly. Men bildiğim 6,5 milyon. az değil. 6 bolsa az değil. 5 hem az değil. Onun hemmeti tecrübeli ursda. Partizanlyk ursunda tecrübeli. 1, 2 Türkmen tekrar 3,5 milyonum Türkmen tekrarda Türkmen var. Bular Türkmenistana ata watan, göbek kanymyň daman ýeri, göbegimden men baglanan ýeri. Köküm Türkmenistany diýip oturan adamlar. Ondan başka da indi men diýjek bolýanym, Özbekistanda da az Türkmen ýok. Türkü Cumhuriyetlerini alanda diýen hemmemiz bir gandan gelýärse. Tarihimize seredende hemmemizin bir tarihimiz var. Şoňa seredende bizim millet bolýar da olaram. Şonda neme yok. O näýdi? Mesela Araplar ýaly bizimkilerde gaçmak diýen bir zat yok. Şoň üçin beýleki ýurtlaryň niýeti, Jurnovski diýär, ana diýär birleşip barýarlar diýär. Bular birleşse diýär dünýäye eýe boljak diýär. Ne, şutaýdan bilin. Bizim millet diýmek güçlü. Hazır prosto neme var da näýdi? Abdullah Çiftçiň gowy bir gepi vardır. Türkü Cumhuriyetlerinde diye hükümet özünü düşünüyor diye, halkın düşünen ok diye. Yani halkın düşünse diye, o halk diye dünyaya eýe boljaktır diye. Bunu Rusya hemme yurdam şu gürrüňe edip oturan bolsa diýmek, bizim halk yani Türkü Cumhuriyetleri hemmesem güçlü yurt. Zaten näçe dünyada bar mı başka bir nemese? Näyle? Örneği näme bolýar misaly? Var mı? Näçe Selçuklu, Harizm şahlığı, Osmanlı, ýene başka imparatorluk özleren bular en az 200 ýyl, 150 ýyl, 500 ýyl, 600 ýyl döwür sürüpdirler. Başka imparatorluk var mı şuňa görkezin? Çingiz Han bile 200 ýyl sürüpdir. Karajoglan Türkmen ýaly. Turan düýşünden oýanyň diýe. Bolup bilmejek zat diýe. Yok, men muňa goşulamak ýöne. Bu zat boljak, muň gaçary ýok, sağa sola gaçary ýok. Näýli düşünseňiz, düşünin, meni ýigrenin gaty görün boljak zat aýdan ýöne. Sebäbi näýli size hazır ayakta galjak bolsaňyz mejbur goşulýaňyz şu zada. Başka ýolumuz ýok. Şuna bir misal berende Döwlet ağa, sana bir öz nemäni soraýyn. Bolýar, Turan birligi goşulanda nemämiz näýli sıkıntymyzy ýaşap bileriz? Kynçylyk, nähäl kynçylyk çekip bileriz? O dawa nemesi bolar? Mesela Russiýa bilen, İran bilen, Hytaý bilen, bular bilen hakykatdan hem kan dökülüşler her şeýle gidip biler de. Ýöne şuňaly bir zat var. Turan birligi gurulsa 300 milyon halk bolýar. 2. Ýewropa tüketici nemedir? Sınıfa girýär. Tüketici näme diýmek? Sarp edici. Aha. Hazır indi Orta Asya yurtlaryny görün. Üretici nemesindedir? Kategoriýasynda üreticidir. Üretici diýende bir fabrika zatdan diýemok men. Yer astı baýlykları bilen. Indi şular birleşip ekonomisini gowy hakykatdan gowy neme işledip bilseler, üretip hemme taraplaryň fabrikasyna mesela Ýewropa näme diýär 75 sentden mi bir zatdan paxtany alýar, akidip Adidas, Nike sana getirýär, en arzany $80-70 getirip eline berýär. Satýar sana abratyn şonu. Şu mesela bizim özümizde ya da Özbekistan'da da pamuk var. Şu özleri üretip özleri nemeden de o olmaz mı? Ekonomi tarafından hem taraflı. Yani şunu edip bilseler Turan birliğinin önüne hiç kim alıp bilmez yani. Nosoygalaya diye Turani Amerikanyň Birleşen Ştatlary aşaklyk bilen gollap gurulur diye. Amerikan golluğu bilen gurulur. Amerika goldar oňa ýsat ýamak. Amerika Irany, Russiýany, Hytaýy gorkuzmak üçin ýalandan goldar. Ýöne iş neme gelende, kıyın güne gelende Amerikan goldurjana on ýaly inanma. Amerikan siyaseti
nemedir o? Özün çıkar üçün bardır Amerika. Hiç açan nemesi Öz için gelmez bekmedi o. üçün. O. Osoygala yene ýadyýa. Jirnovski helek golya Turana garşy bolup diýe. Sebäbi bilýär, olan bilýär. Ýa-ni gaýdyşmy ýalyn gurulsa, ana onda alyp bilmejeni bilýär. Ýöne şu var. Ganda küçüklük bolar diýeniň sebäbi hem şudur döwlet aý. Ýa millet ýanlış düşünmesin de. Mesela Turan birliği kuruldu diyelim 7 yurttan. Näme bolýar? İran'daki Türkler emnem etmene başlayalar. Yani bellisi var mı onun? Turan birliği belki diğer İran'daki Türklerin toprakları Gülistan, ondan sonra Nakçıvan, Gülistan Türkmenistan'a değişti, Nakçıvan Azerbaycan'a değişti deyip sorak biler onu. Ya da Rusya Federasyası'na gidelim. Yakutya, Karakalpak mı diye ne? Ondan sonra Çeçenistan, Dağistan. Bunlar hem Türkiye Cumhuriyetleri. Bunlar hem sorak bilerler. Onun için Rusya da istenir bunu. Kavkazda İran hem istenir. Kavkazda Türkiye olanlar Garaçaylar, Nogaylar, Türkiye Altay. olanlar. Kumuklar. Altaylar. Kumuklar. Yok, Altay bu tarafta. Kavkazdakiler sana ait berýän. Türkiye kökeni, dili zady Türkiye olanlar, Nogaylar, Kumuklar Dağıstan'daki. Nogaylar Çeçenistan'da da var. Nemede de Dağıstan'da beýleki yerlerde de var. Biram nemeler Garaçaylar. Kırım var. Kırım Tatarları var. O. Kırım o tarafta nemede de. Kavkaz'da da. O Kavkaz'da deliyor ona. Kavkaz'da da. Ondan sonra denizde Rusyan teritoriyasında yamanken neme vardır ona? Tatarstan, Başkurdistan. Çeçenler ayrışınca alı. Yarısı nemedir? Yani Çeçenler aslında bize koşulur mu kad yani istesen de. Yani kıyım bolar olar işte Rusya meselesinde. Onun için Turan birliği kurulan son yine bir 10 yıl gerek mi kad bir fikir ediyor. Hem taraflarının ösmesi gerekli. Hem taraflarının yani. Bakı goýsana Turan birligini ol proýekt Atatürk'ün arzuwy diýe. Yok. Turan birliği Atatürk'ün arzuwu ben şonu hiç yerde eşitmedim. Döwlet ağa senem diýen öyle men şu Atatürk'ün arzuwlugyna men inanamam. Yok, Atatürk'ün arzuwy däl, Atatürk'ten öňkü mesele. Ýöne Atatürk 1933-nji ýylda bir çykyşyna aýdýar. Şu wagtky diýe Sowet Soýuzy diýe edilliýe Awstriýa, Wengriýa imperatorlugy, Osman imperatorlugy ýaly diýe wagty gelende dargar diýe. Şol Sowet Soýuzynyň içinde diýe biziň bilen dini, dili, taryhy bir bolan halklar bar diýe. Şol dargaljak wagty şoňa çenli diýe biz diýe taryhyň bizi aýran ýerine birleşip taryh bir köprüdür. Medeniýet bir köprüdür. Dil bir köprüdür. Din bir köprüdür. Şu köprüler diýe gurup berkedip şoňa taýýar bolalım. Haçan Sowet Soýuzy darganyna biz şu taýdaky diýe dogonmamyz bilen birleşeli şu köprüleň üstü bilen gatnaşygy ýola goýarly. Şo günün geljegine garaşyp oturmaň taýýarlyk görüň diýip 33-nji ýyllar çykyşynda Atatürk aýdýar. Ýöne şu manyda aýdýar. Atatürk we Türk birligi diýsen çykýar. Iň soňunda da şu sözüni nähil tamamlaýar. Türk birligi diýe. Bir gün hakykata öwrüler. Men şoň arzuwy bilen ölemde de gözüm açyk gider diýe. Düşündiňmi? Onun gözüm açyk gider diýe. Ya menem aýdýar ertil bolar diýip aýdam ama Turan birliği. Belki 10 ýyl soň bolar. Yani men aýdam wezipeme gelmesi üçin belki 50 ýyl gerekdir. Yok, ady Turan birligi bolup biler. Ady. Ýöne maksady, roly, funksiýasy milli bähwide görä bolarmy? Türkmeniň bähwidine görä bolarmy? Edil häzirki dünýä konjunkturasynda global siyasatda men
şonu Türkmeniň bähgidine milli bähgide bolar diýip nemedi bilenmek. Aýdy bilenmek Hemen bar. gelecekki prezident Paşaýan Serdar. gelecekki prezident. Serdar Yok Serdar derler. Serdar hiç düşünmem yok. O yaptan Gitdi çıktı. orsede takyar gezip bera kabul O ettirdi yattan özünü. çıktı. Onu yattan çıkarttırın. Ondan sonraki aydayın onda. Ondan sonraki gelecek prezident diýende. Serdar prezident olarak görem oldu devlet aşyny aýdama. Gelecek diýip şoň üçin aýdam paslaýan. Gelecek prezident eğer men düşündüğüm ýaly kelleli çyksa, o sizin aýdan zatlaryňyz nemetmez. Aýdyşym ýalan tutar turan birliği. Türkmenistan elinde bolan zatlary ekonomisini ulanyp bilen ýagdaýynda gowy tutar. Milli bähgide hyzmat eder diýen şonu. Haýdam bolsa bir keseki güýçlüň Turan birligi ada aslında ada Turan birligen bolsa baryp başga keseki güýçlüň bähgidine hyzmat etmez bolýan şeýlemi? Hakyky manysynda hyzmat eder diýjek bolýan, peýda berer diýjek bolýan. Yok, halkın düşünen biri gelse Turan diýende 40 kişi şunu düşünýär, devlet aga sen hem şunu düşünýärmi kendi? Bir ýurda bağlılık düşünýärmi kendi? Yok, zat yok. Yok. Sen soňa hazır geçenlerde yine bir ýygnak boldy, dur indi. Bozma. Bir ýygnak boldy. Hem kim Turan birliği, o Turan birliği däl o. Türkiýe Cumhuriyetinden keneşi diýär. Yani birleşmeyi diýär. Turan birliği de o bir sövdan üstüne boldy. Ticaretin üstüne kurulan bir zat. Turan birliği kurulan o hali. Kurulmasına wagt gerek. Kurulacağını bilmedik, biz görecek mi, görmeyecek mi, ona bellisi yok. Yani Türkiye Cumhuriyetler keneşe mesela sövda üzerine bir goğuz atmayın fikrimce. Mesela seyredin Özbekistan'da oldu, Kazakistan'da oldu. Rusya bilen Kazakistan arasında ne el dava gidiyor orsaydı geçen yıl. Indi nemçe onça Rusya onu bir 10-15 yıl öňünden Rusya Kazakistan Rusya şunu ýaly nemeden bolsa Rusya onu nemeyi ýaly ederdi, Gruziýa ýaly. Önemli Kazakistan'a edip bilen o hazır. Kazakistan ekonomisi böyle onun başındaki adamlar hem neme? Kelleli adamlar. Kazakistan başındaki adamlar. Bakın. Şunu bir zat var. Mesela Turan Birliği'nde Kazakistan bir kontrol nemesen bağlaşmasan Pakistan, Azerbaycan, Türkiye bulanam nemesi var. Pakistan'ın Rusya bilen arası gowy bolan bir ýurt däldir. Mesela Hindistan meselesinden araları bozuk. Onun için Pakistan'dan yattan çıkarmam Turan Birliği'nde olan olacaktır. Macaristan koşulup otur. Bakın. Şeyle bolup bilermi? Turan Birliği'nin adı Turan Birliği. Yönü Rusya'ya karşı, Hatay'a karşı, esasen Matay'a karşı, Hatay'a goňşy bolan Türk dilli Türkiýe halklary guramaçylyk ýagdaýa getirip birden bir zat bolaýanna şolary Amerikan ýaşyl guşak proýekti bar. 2,5 trillion şoňa seriş taýryldy. Şo ýaşyl guşak proýektini diňe şo proýekte 2,5 trillion dollar seriş taýryldy. Şol ada ýaşyl guşak däl Turan birligi bolup ýöne hemme adam ýaşyl guşak bolsa şo ýaşyl guşak proýektiniň ady üýtgeldilip durmuşa geçirildi. Milli bähgide däl Amerikan ýa şoraýaly bir güýjüň ýa bir näçe başga güýçlüň Amerikan, Angliýaň bilelikde ýa aýratynlykda olaň bähgidine hyzmat etsenämi? Yok, olan bähgidine hyzmat etmez devlet ha. Hakykatdan etmez devlet ha. Bakı, Teret, bakı, sen diýen zadyň Turan birliginiň bolmagy üçin Turan birligini emele getirjek döwletleň ykdysady garaşsyzlygy bolmaly. Dünýäde geopolitikada, dünýä konjunkturasynda esasy birinji derejede rol oýnaýan syýasy kesgitleýän zat pul, ykdysadyýat bakı, ýalanmy? Doğru. Onu ykdysady garaşsyzlygy bolmaýan. Esasen Türkiýe ykdysady garaşsyz däl. Türkiýede iň güýçlüsi Türkiýe.
in güýçli Türkiýe öne Türkiýede O. ykdysady taýdanam, syýasy taýdanam gararsız der. Amerika bagly duruşy bilen. Amerika Endi bir zat näçe diýemi? egili ýaşalar. Yok. Onun O nägili? öňde. Häzir Häzir däl. Turan birligi bolýar. Nähil O milli diýeniz, bähkide hyzmat serede bolýar. Amerika bagly diýeniz öňde 2015-nji ýyla çeldi, 16-da çeldi diýelim. Häzir däl. 2. O ykdysady nemesinden pul diýdiňiz, häzir pul üstünde işlerini otyr. Sen Ona maýdaýyn size. dünýädäki istede näçe istese isläbersin. Sen häli ýaman gowy mysal getirdin. Sen näme diýdin? Arkadan we şol tohumyň bütün pullar diýdin Amerikada saklanýar diýdin. Dogrymy? Hawa. Türkiýedäki baýlan. Bu beýleki Türkiýe döwletlerindäki baýlan. Pullar nerede saklanýar? Hawa. Olar ýalyky Turan hakykata öwrüljek bolsa, anam bolmaly. Anam ýawa, öz pullaryny daşaryda gaçyrýarlar. Bular öz aralarynda şeýdip bir bileleşik kurjak bolsa milli bähgidi üçin. Daşarydaky pullaryny blok etseler näme diýerler? Hiç adam edilmezler. Serenin ona karşı Türkiye'nin hemen de kozu vardır. Her yurdun hemen de kozu vardır. Meselem nähil kozu bar? Nähil kozu bar? Amerikan Ersan bazası var. Bolunda näme? Türkiye'de. Men boşaltýan çekýän ise näme? O boşaltýan çekýän bilen Türkiye diýilmez. Türkiýeň syýasatyny kesipleýän Amerika. 2 gün öň diýdi. Karşılaştılar ha. Ambargo uygulanacak dedi. Näme diýdi? İncirlik kapanýar diýdi. Näme boldu? Joe Biden geri näme? Sen ondan Dur indi döwlet ha. Türkiye'deki adamların bolýa şu tarapından men näme diýen? Türkiye'deki baýlan köpüsi yurttaşyna Ýewropa, Amerika pul ýatyrýar. Ýöne Amerikadan hem Türkiye'ye, Ýewropadan Türkiye'ye pul yatıranlar var. Trump'un bile nemesi var şaydı. Näme o? Maýa goýma. Söwda merkezleri bilmem nämesi, öýleri zatları. Birbirlerine karşılıklı siyasetinin ýadyna hiç salym der. Ya hiç satlar da ýöne her ýurduna özüne garşy bir nemesi vardır. Mesela yine häzir seredin şuna bir zat vardır. Döwlete mesela ýene bir ýazaýdym. Häzir Ýewropa ýurtlary batı diýerler-de. Gün batar. Bundan 15 ýyl, 20 ýyl güçlü hakykatdan. O sizin aýdyşyňyz bolýardy. Häzir indi tersine dönmene başladı. Bunu kimden dinlep görün? Häzir hemmesi näme diýe? Doğu ülkeleri diýe. Gündoğar yurtları nemetmeye başladı. Hakikaten hem düşünüp görün. Gündoğar yurtları ösmeye başladı. Mesela Malezya, Endonezya, Xitay, bilmem ne, Bangladeş gidiyor. Uzak gündoğar. Oğlum şeyli dolar. Az indi dolar kalsam düşlemeye başlamadı. İndi. Az taze bir nemede yine başladı. Neymiş? Hemme yurtlar hazır gün batardaki yurtlar Orta Asya'ya nemetmeye başladı. Demek Orta Asya'da da bir zatlar dönüp otur. Bundan yani yattan çıkarmalım. Seret, Karacaoğlan ya diye. Türkmene Turan gerek mi? Turansız öz-özüň dolanır bolmaz mı? Ya öz-özüň dolanır bilmez mi? Bir taraflı statusu doğru işledilse diye. Bir taraflı hemen karşı yöne. Devlet ağa. Näme üçin? Näme üçin bilýär misin? O kim? Erkin Ses'in nemesi var ya. İlbeyli. O İlbeyli. Onun bir aydan gepi vardır. Bir taraflık bolanda Liboy prezidentin gelsin Türkmenistan'a. Şu bir tarafın arkasına sığınıp etçe işini edýändir. Bir taraflık kağız yüzünde işle. Indi hazır bir taraflık diyen bir zat kalmadı. Önkü siyalı zat yok. Üçüncüsü bir taraflık bolan ýagdaýynda sen Afganistan'daki Türkmenlere koşulup bilen ok. İran'dakilere koşulup bilen ok. Suriye'dekiler, Irak'dakilara. Bulara koşulmalı. Ne fikrimce biz tarihimize miyattan çıkarmalı değil mi? Öz doğruluğumuza kömek etmeli yeri gelende.
Aslında en köp oların bize nemesi var. Näme diýerler? İhtiyacı. Şutaýda Notoygala ýazýar. Erkin adalatly ýola goýulmasa, türki birlik gurulsa da güýji bolmaz diýe. Bak men aýdýatyn, normal adamlar gelende şu zat bolar diýip aýdýatyn. Menem şu az erti boljak diýem wa şu zatlar. Düşünükli. Belki 50 ýyl sonra. Şutaýda bir zat sorapdyr bak. Türkmen halkym diýe. Salam hormatly döwlet baýgan, size sowalym. Şatlyk şeýhi we hakyky niýeti näme? Onuň esasy hereketi nämeden ibarat? Jogap berseňiz mümkin bolsa. Şatlyk şeýhi şu kanalda näçe gerek çykyş etdi. Şoňa özüňiz analiz berin. Biz analiz vermek üçin siz analiz verin. Halk analiz Şu men bir zat aýdaýynmy döwlet ha? Hawa, haky sen pikiriň barmy şu temada? Şol adama men bir tarapdan hak berýän şatlyga. Nähili hak İkinci berýär? bir Seredim. Näme bolsa da hazır. Türkmenistan içinde oturan adam. O belki yalandan aýdyp oturdur. Arkadağım, can şohladım, canım ciğerim deyip. Hı. Nereden bilecek? Belki aýtdyryp bir on zor bilen aýtdyryp oturandır. Hı. Bu bir. İkincisi hem. Sonra sonra berende sen edip gördünüz mü? Men Türkmenistan'da diýendir. O Oraz bilen çykyş edende ondan soň başga da soru bersem men bilem yok. Men Türkmenistan'da ýaşaýan. Men nereden bileň zat diýip öwrendi şu gepi. Belki soňam ýene akşamky çykyşynda mı bir näme anekdot gurrun beren ýaly bir zat etdi o size şu taýda bilýän bolsaňyz. Hawa. Düşündim men onu. O aslında başka zatlar hem gurrun berjek ol adam. Menin pikirimce de. Ýöne şo näme edip bilen ok näil diýem. Şertler. Ýurdun içinde bolan üçin öz janyny nemesinden hem gorkýar şu adam. Ben hazır aýdýaňyz, men bolsam aýtmazdım. Onu ýazada aýtma. Bilbili ýalam ötürerler gerek bolsa. Şonu aýtsana. Men näçe gördüm onu ya, ötenem gördüm, etmediği için men ettim diýip görenem gördüm. Ýalvar ya, men ettim, men ber şonu ber diýip. Şatlyň öz aýdyşy halk ağlanma diýaly. Halka duýduruş etmek, bildiriş etmek, düşündürüş etmek diye. Men maksadym diye. Şatlyk. Galanam şatlyň özünden soran öz kanaly bar. Men şatlyň pres sekretary däl. Ornwatary däl. Men nerden bileýin? Soň şu aýdyp oturan geplerin köpüsini özüň bilen okşanyň. Kimin? Şatlyň. Nähili Gürläp oturanda. Mesela yurttaşındaklara vatan dönüyor bir zat diýip näme gürleýändir. O ýatlanan gürrün. Ýatlanan zady gürleýändir şo. Kasdan men nemesini izleň. Ýatlanan gürrünler aýdýandyr şo. Eline beripdirler oň wagtynda okudypdyrlar. Ruhnamany okanýarlar, ýatladypdyrlar. Şonu diňe gürleýändir bir ikem şo mesela akşamkymy ondan öňkü çykyşynda bir minut garaş diýdi gitdi. Näme getirendir diýip pikir edýänçi. Gitti nemesini defterini getirmedi mi ki? Düşündünüz mü? Diyecek bolýan mı? Onun men pikirimce özem akşam öz ağzı bilen aýtdy, wagty gelende kimin kimligini görersiňiz diýdi. Biraz sabır edin diýdi. Özü soňa ýene bir zat diýdi. Men diýdi aýtmaly geplerimi aýdyp oturandyrym diýdi. Akylly bolan düşünen şo taýda düşüner diýdi. Men näme niýetim bar aslında zat diýip aýdandyr ol adam. Onu gürledip oturlar men pikirimce de. O yalandan arkadağım diýsin, näme diýse de. Düşdüm. Serhat Baky, Gadamrozow, Turan Birligi Ewropa Birleşiginiň we NATO'nyň Merkezi Aziýadaky analagy bolup biler diýe. Yok, onun kopyası bolýar ýöne. Onun kopyası bolýar. NATO'daky, Ewropadaky kanunlaryň köpüsi Turan Birligiňde boljak. Ana şonu bilýän. Ýöne
Onun nemesi bolcana Türkiye Cumhuriyeti'yle bağlanacak değil işte şu an bağlanmaya şu zada. Ayratin öz nemesine imparatorluğunu kurma niyetinde. Seret Arduhan yaman gowurdadyň üstünden tutdy. Wow, ıncık yerinden yapıştı. Rezerv Amerika'da, dollaram Amerika'da yattan çıkarma diye. Kim pula hüküm ediyen olsa, dünyada şol hüküm ediye. Yalan mı? Doğru indi ben size geçen size gurun beripdim mi yoksa başka biri bilen mi karşısına? Kripto valuta hakkında bir gurun beripdim. Bilen. Koronavirüs çıktı, kripto valuta haçan nemette 3-4 katına çıktı bilen bolsanız. Köp Soňam yurt mesela çöktü, dargady, pıtrady. çökmeye, kripto valuta çökmeye. Kripto valutanın arkasında yankı Brown'la size soru verdi. Masonlar dedi, Illuminati dedi. Ana olordur kripto valutanın arkasında. Xitay'ın arkasında da şolordur. Xitay näme üçin son 20 yılda birden ilerlemeye geçti. Östü. Arkasında duran yurt bular. Trump näme üçin Xitay'a karşı geldi? Trump'ı näme üçin ayırdılar? Adaletli näme boldy Xitay'da saýlaw? Ýok. Näme üçin Illuminati soňa masonlara karşı çıkan üçin ayırdılar Trump'ı? Aslında Trump kazandı diyen şeyle mi? Aslında Trump kazandı Xitay'da saýlawy. Ýöne indiki saýlawda da Trump kazanacaktır görün. Seret Tuştay'da nemelerden biri geldi. Şu hali soraya da nirde olur deyip. Şu gıydlıklı küntüler var, özünü hödürläp berenlerdi. Hany biri-biriňi satyp azalyp gallaňyz minni diye. Ogrum özüne sor, orrum özüne sor diýäle. Orrum son. Neme bilen Özü ýaly. karıştırdım kadiyen bu. Awo. Saparyklyňlar bilen karıştırdım kadiyen. Devete bilen garıştırdy. We beýlekler bilen garıştırdy. Şeýlemi? Lew tiger diýilýän haýwan. Heret näme diýär? Hany azat, hany oraz olary satdyňmy? Döwlet agaya olar seni satyp senden gaçyp gitdimi? Ina kelle şu görünüşde samykanya berýär. Tiger däl şagal geldi diýe garaja oglan ömrüň uzak bolsun. Gaty gowanda şol. Şu owaň uzagundan ulayanlar bar. Owa gelip bilmän. Ana şolardan şol. Şolardan. Şuýda bir neme bar. Soraw bar. Liberty soraýar. Baky Ali Babacan hakynda näme pikir edýäňiz diýip soraýar. Ben o adamı tanamam vay. Ben tanayandan ýöne söyledin. 23. Nemeni mi aýdýar? Saýlaw mu aýdýar? Bilemmi? 2023. 2023 aýdýan bolsa şunu diýeň. Türkiýanyň nemesine girip bilemok siýasetine. Ýöne şunu aýdyp bilýän. Ýene de Erdoğan kazanacaktır. Erdoğan özü bolmasa da şu adamlar kazanar. Ona aýdyp Yine bilecek. son kontrolüne olur diýende Putin Medvedev ýerini çalışýaly. Bolup biler sevenem için MHP, Büyük Birlik Partisi, ondan sonra AK Parti birleşe. Olar bir partiler hem mesela sağ görüşlü parti. Yeňjegine de bilýän, inanýan. Yani o diyen ara açık olmaz yani %50'nin üzerinde ne eder? %50 bilen 60'ın aralığında kazanır. Düşnükli. Bakacan, onu şuun keyfir şun bilen jemläli. 3,5 sagada ýetirmen 3-15 minutda. Üýdäkiler ama diýär bu sen ehiriň näil bolýar howdy. Sen iş güýji taşla diýär her gün bir sagatlyk ehir et ýöne diýär iş etmeden bolýar. Her gün aram girýän 3,5 sagat. Ya şuna go iseredin öz ara nemeler, burunlar.
dünya siyasetini biraz öğrenen bolas Ýöne birbirimizden. sen ýanky aýdýan ýerleň şu neme dünya global siýasat baradaky Türkmenistan üstündäki oýunlar baradaky bölümini men aýratyn gepleşik edip goýjak. Şu taýny. Sebäbi 3,5 saat seretmek kynna. Şoň üçin ýangyja ýerine men aýratyn gepleşik edip goýjak. Illuminati bir masonlar, olar nemeler ikisi bir zaten. Rothschildler, Rockefeller, onlar bir olar nemesi. Cüneytan ber jogaby. Men jogap bereýin şu ýanky şagalyň soragyna diýende. Cüneytan. Häli bir sorag wady. Neme bagyşla aýdaýyn oturkam geç gidipdir. Bir ýa-da Oraz deport bolly näme. O da ol habar köýne habara. Oradan hemme zady ýoluna, uğruna uğrukdy, gitdi. Hudaýa şükür. Problemasy ýok oradan. Nesip bolsa ýakynda oradam efire gatnaşar. Şagallara meşelle kakır. Karajoğlun tügelime erteriňiz haýyrly bolsun, köp sag bolun diye. Sag bol Karajoğlun. Selälikleň mübarek bolsun. Türkmen halkym soňky sowalyma jogap berdiňiz. Sen soňky sowalyma jogap bermedikmi? Nirde? Jogap berdiňiz sen sowalyma. Türkmen halkym. Şat barada kaýdan zadyňa jogap berdiňiz. Başga näme bar? Berdige. Mundan öter näme? Mene düşünem bak. Ya öz aýtyrjak bolýan zadyňyzy biz aýtmalymy? Düşünmedim. Näme diýip berde adam satylanyp şagal satyn alnanyp diýe. Ýokorda diýe. Ýokorda nirde? Näet ýagdaý bara? Atam döwrüne sorag ýazyp soň ýene ýyda gitdi ýaňyzda bara. Iň kyn zat şol. Nirde türkmen halkym? Täzeden ýazsyn. Ýok, täzeden ýalma ýaltanýarlar. Hälen bir gaharede otur, o iýermenler. Maňa. O gyýlar bilen bir tarapdan ýazyp oturalmalylar. Onuň sorag ýazýada basmany ýadyna çykarat we beýlek tarapdan aýgarlygyna gelip durda. Onuň soňa maňa gahar edýärler. Tegişýändiň bar. Ýok, sen hakykat gerek. Ýok. Gelekäriýetiň reklamasy. Şondan ýok. Gaýtadan ýazmaga ýaltanýa. Baky jogap bermedi. Batyr Jomortow näme? Batyr Jomortow kimmi? Batyr Jomortow Özbegistandaky türkmenlerden baky jogap bermedi diýe. Näme jogap bermedi? Bilmedim. Näme jogap bermedi baky? Saýgaryp bilindi internetde teýdenler toğuşan saýgaryp bilindi. Ýani seljerip bilseler diýe internetde teýdenler toğuşan informasiýa bar, tapyp bolýar diýe arzuwan. Gaty dogry. Abdurrahim Seýguli. Menden zatlamyň köpüsü bar. Geçin ýatyň otluk güni diýe. Otluk güni neje bolýar? Deňjar şunu geçin ýatyň diýe. Baky jogap bermedi diýe häzir dur. Näme ýazdyk? Birimi ýokaryny gösterip oturýar. Ýokarda diýe. O ýokarda diýenem häzir 70 sany neme geçdi. Tesir. Neşe etkide oturmalylar bak. Häzir göz ilenok. Gözlerini soňga haretmesin. Yo, iň soňuna şeňle gitjek häzir nirde baka, näme baka? Tapçak bolýar, nergedek şey diýerler-de.
nemede de termizden niýenin var? Termizden niýenden soň bak jogap bermedi diýen. Batyr düşünüp güller. Kopyalap iýberä-de näme? Kynmy? Bizi beýdip kynama. 3,5 saata getirmän ýapaly şuny bak. Soňky sözüň bilen jemle. Türkmenistanyň üstünde oýnaljak bolýan oýunlar barada aýtsak jemleýje sözüň. Ay näme aýdam döwlet biz aýtdyk. Her gezeginde de aýtyp gelýär. Şol köp kişi inanarok ýöne açyp biraz jam gözläp görün. Bir 5-6 ýyllyk iza gidin, 10 ýyllyk iza gidip internetde gowy gözläp görseniz çykýar şu zatlar. Bular dünýäde akşam planlanan zatlar da bunlar belki 50 ýylyň plany bardyr berde. Batyr Jomardow ýazdym diye Türkmen halkym iň soňky sapar diye haýyş sizden niýe täzeden ýazdan 5 gerek gelenok jannawan gelenok gelse men näme üçin saňa jogap bermeýin ýok ýokarda nirde ýokarda Garajoglan Ardugan Jüneytan Garajoglan Ertarogly 4 sany Liberty Türkmen halkym meniň sorama jogap bermediňiz hagam Ertarogly Türkmen halkym hormatly döwlet meniň sowalyma jogap beräýin sizden uly haýyş. Hawa Ardugan Türkmen halkym meniň sowalyma jogap berermisiňiz? Hawa Ardugan Kadam Türkmen halkym döwlet baýhan uly höwes bilen siziň adalatly we hakyky jogabyňyza garaşan jogap berdiňiz. Şo burada gaýtalak ki dörtürsün. Şunçada da gaýtalajaňa ýazaýmaly keninde. Nosoygala Türkmen halkym. Ina sen sowalyň. Salam hormatly döwlet baýhan size sowalym şatlyk şeýhyň hakyky niýeti näme oň esasy hereketi nämeden ibarat jogap berseňiz mümkin bolsa berdik. Menim saňa jogap berdim. Hakam jogap berdim. Indi men saňa senden bir zat taýyş etjek. Soraýan wagty üns berip jogabyna garaş. Şol wagtyň özünde efire seredip beýlik tarapdanam TikTok'da, Imo'da, Facebook'da, otayda, butayda ünsüň bölünýär. Jogap berilýär geç gidýär. Saňa garaşyp oturalım. Siz göremiz ama biz sen seredip seretmän oturanyňy. Nerden bileli? Başka sorum gelen o. Hakikat gerek diye yine. Ağam diye. Bizde de görünen okşolon soru diye. Ya sen adyňdan biri fake neme diýämi? Şatlyň kanalyna giripdirler. Men suratymy kopýalap faýyş sözler zatlar aýdy oturlar. Olaň öz bolşy. Men ömrümde de olar ýa sözler ulanan adamda Hudaýa şükür. Batyr Jomardow özü sanak türkmenlerden baky Türkmenistana daşary uruş çykarsa diýe näme bolar diýe. Türkmenistana mı? Ya diýdi ya. Kaysy ýurt mesele. Sagat bizde 5'e 5 minut var. Türk'te de 6'a 5 minut var. Adamlar selerlik eyle beyle neme kaçırya temaları aradan. Ya seredin yan nemeti mesela Angliya, Xitay, Türkiye, Rusya diýip gürrüp berdim şulary. Ya uruş çıkmasın ama ýöne çıkan ýagdaýda aýdyşym ýaly. Hemmemiz gitmeli bolýas. Mecbur. Ana onda belli bolýar gitmedikler. Kimiň watan döneği, kimiň watan ne meseleýi. Watan söýerliği. İkincisi hem Türkmenistanda uruş bolan ýagdaýynda näme diýe? Näme bu? Bolady.
İnşallah bolmasın, bolsam gowuzat garaşamak ýöne. Bolsa gowuzat garaşamak. İlki Yani bilen, ilki bilen öz halkara neme iç uruşu mu? İç uruşu çıksa vatandaşlar içerkuş, arasında krajdan. içerik uruş. Onda gowuzat garaşamak. Ýöne daşardan birinin gelip napada edeceğine de garaşamak. Ona maýdan. Sen hazır 10 ýaly daşardan başga ýurda hiç açanan neme etmeýär. Näme diýin? Saldırmaya, çözmeye da. Hazır insansız yolu var. İnsansız hava uçakları var. İkiyem hacker üssü bilen internet üstünde uruş bolýar. Yani kişi adam uzatıp uruş eden oklar. Yani bir deydi Xitayın halkı köp deyip. Yani bulan onun bir cevabı yine. Arduhanam gowuz bir zat ýazdy. Uruş bolan ýagdaýynda kim peýda görjeğini gözýetdi, şol barar diýe. Peydar görsen ya. Kim peýda görjeğini gözýetse diýe şol barar diýe. Benim babamın aydan gepi vardı. O aslında Türkmenler emesinde aydınlıyor da. Başka yurtta şab olacağına öz yurdunda geday boldy. Her kimin garaýşyna formatymyz bar. Efiri şu ýerde jemleýär. Türkmen halkym 50 gedek ýazdyň. 50 gedek ýazdyň, hakykatynam ýazdyň 50 gedek. Ýöne şol soragyny bir gedek kopýalap ştaýyp goýjaňa 50 gedek şol orada ýazdyň. Mene düşünmek sana, ýagdaň gowmy? Ya eýemden açlyk sana täzir ede gurdum. Orada tutjaňmy? Näme boldy? Düşünemek. Yani yazsın 4 minutumuz var. 3. Dünkü efiriňizde şatlyk şyhyp möjek giren ýaly diýdiňiz. Möjek ýazýan zadyny düşünürip ýaz. Her şey aýdyp oturan bu Döwlet Devleten kanalyna girip dur. Şatlyk Devleten kanalyna girenni goýun sürüsini möjek daran ýaly edip püjüm etdi. Şatlyk. Edil şolar ýaly boldy. Şatlyň şo taýdaky çykyşy, hereketi. Şeýle baka berli. Şatlyň her şo taýdaky hereketini. We şo hereketiniň öňünde de hemme de aljarady şo taýda. Menem aýtdym. Bular nähili opozisiýa, bular nähili aktivist bolýar. Hökümetiň adyndan tarapyndan çykyş edýän ýekeje şatlyga garşy täsirli bolup bilen oklar. Aljarap durlar ýekeje şatlyň öňünde dilini ýugdup, ýüzüniň rengi ütkäp. Onun bular nähili opozisiýa, bular nähili aktivist, bular özüne jogap berip, özüne oňur bilmeýän bolsa, ýekeje şatlyň öňünde durup bilmeýän bolsa, bular nädip halka halat etsin, bular nädip özüni oňursun diýdim. Türkmen halkym. Ana men aýdanladym. Başka? Şunça watlap bara gıynadyň. Ýalaýym Allah üçin. 50 gedek ýazdyň bara. 50 gedek ýazdyň sorama jogap berdi. Ýekeje gedek şunu ýazan bolsaň boldy. Türkmençilik. 3,5 sagata ýetirdiň aýany şu efiri. Gideme göremdik Türkmen halky diýe. Arduhan. Baky köp sagol toýunda gaýsyn, Taňry ýalkasyn, Allah ýalkasyn, gyzylan gymmatly pikirlerini paýlaşdyň biziň bilen. Şu wagtky ýagdaýymyz uruşdan beter diýe Alper Polat. O diýeniňem dogry ýöne uruş bolsa, ol hasam erbet bolar. Ýene garamaýa halk. Baýlara hiç zat bolmaz. Hökümetdäkilere, wezipedäkilere hiç zat bolmaz. Ýene garamaýa bolar halka. Şoň üçin uruşyň hiç kime peýdasy bolmaz. Bolmasa oý, Huda jan gora bersin. Şeý mübarek aýda. Şoň üçin baky ullakan Taňry ýalkan efirimize soň gelip goşulyp sen bilen baglanşykly geçiren bölümimizi aýratyn gepleşik edip goýjak. Şonu bilsin,
tomaşaçylarymyz aýratyn gepleşik edip goýjak. Şu efiri ýygyderli ýagdaýda diňlän, tomaşa eden ýüzden gowra tomaşaçy Allah ýalkasyn, ömrüňiz uzak bolsun, toýuňyza gaýtsyn, şol tölerlik wagty, seher wagty uykuňyzdan galyp tomaşa etdiňiz, bulamyr goşan, bulamyr gollaw, ilgün bähwitli edilýän işlere bildirilýän duýgudaşlyk gollaw, Taňry ýalkasyn, toýuňyza gaýtsyn, toýuňyza elek bilen suw çekmek nesip etsin, öz toýuňyzda agtyk, çoğluk, ýugluk, ýokluk hemmeniň toýunyna sag bolun, tesvirçiler eliňize güller bitsin. Kanaly gollap, ýazarlap duran Mehriban doganlamyz emmeňiziň goşandyňyza, gollawyňyza ullakan Taňry ýalkasyn çäksiz minnetdarlyk Allahdan gaýtsyn. Arzuwan oradalar kabul bolsun, mübarek bolsun, sag bolun. Habarlar gepleşigimiz başlaýa Türkmenistanyň kronikasy bilen bilelikde nähili habarlar gepleşigi bolmaly. Şonu hökman aýdyn. Siziň isleňize görä, siziň isleňiz esasynda biz kanalymyzyň işlerini dowam etdirjek we nesip bolsa Türkmeniň özü başda garaşsyz halkyň sesini, düşünjesini berýän bir propaganda, media organy siziň sesiňiz, siziň lobby kanalyňyz bolsun diýip şu kanaly şeýle ýagdaýa getirer nesip bolsa. Siziň gollawyňyz, pikiriňiz bilen siziň gatnaşmaňyza nesip bolsa. Türkmen halkym sag bol. Nusoy gaýla sag bol. Nusoygala Türkmen halkym şatlyň niýeti döwlet baýhany gepledip, montaj edip öz peýdasyna ulanmak. Kökü menne dura. Nusoyjan. Dogrudan baky kökü bizde dura. Gepleşiň asly bizde. Döwlet baýhanyň asly belli. Nesli belli. Kimdigi, nämedigi. Iň aňsat zat men bilen araşykly maglumat tapmak internetden iň aňsat zat. Türkdenim, Türkmenistan'dan iň aňsat zat. Men hemişe ekranyň öňünde, mikrofonyň öňünde. Mektepde de diýwar gazetlerini çykaryp köpçülik işlerine birinci orunlarda, ilkinci orunlarda gatnaşan adam. Mektepden soran, owadaşlardan, muallimlerden soran. Türkiýede de isleň ýeriňizden sorap bilýäňiz. Türkiýede ululum sebäbime. 16 ýaşymda Türkiýe geldim. Okap, işläp, şeýdip Türkiýede galyp. Türkiýeň döwlet tili radio guramasyny işledim. Matumul Diýwany jurnalyny işledim ondan öň. Matumul ýaşlar birleşiginiň Ankarada. Okudum üniversitetlerde. Iň aňsaty men bilen baglanşykly maglumat tapmak. Iň aňsatda şu iň aňsatda başary bilmänem. Ýene şyltak etýän bolsalar, makkyn küntüleri, oýnaşlary. Günäleri öz boýnuna. Bize şyltak atyp, bize tökmet atyp, bize dil uzatyp, agry kazanjak bolýan bolsa, reyting kazanjak bolýan bolsa, Türkmen halky bermez olar. Mene olar adam ýerine de goýanmak. Seredem ogum hiç tämedem. Ýöne baky aýtdy diýip men şu wagt jogap berýän. Inniki efir haçan bolarka bilenmok ýagdaýa görä şuňky efirim Farid Topatullynyň 60-njy ýaş toýu üçin efirden gutlaýyn diýip şoň üçin biram käbir meselelerde duýduş güllereýin idim. Adam şatlyň kanalyna çykyş etmegile baglanşykly garaýşy beýan etjek diýdi. Soň bakyjanam geldi, strategik meseleleri gürleşdik. Şeýdibim şuňky efir şeýdip orta çykdy. Şatlyk şeýhide gaty ulu kompromatlar bardyr, how sera tap bola bermeli.
O her kimin öz Kulaktan duyma. demesi. Ha? Kulaktan duymak hepsi olan. Her kimin öz tiltimi, her kimin öz bolup bilişi var. Hemme kişinin bir ramka salyp bolanok eser döwründe ediljek bolşýar. Şoň üçin Mehriban tomoşaçylar, ýylleşler hemmeňiz köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn, şeýle gatnaşyp dursunuz, pikir alşyp duruz, biri-birimizi ýitilap duruz, gollap, goltulap duruz, köp sag bolun. 87% baky kanala tomoşa edýänler, ýyzarlaýanyň 87%-i kanala agzada. Fikret. 87%. Yalvaranmak, Canlar sağ olsun. yalvaranmak kanala agza bolun diýip. Reytingim men derdimde. Men ýeketek derdim türkmeniň pasu, asuda, parahat, eşretli geljegi. Uruş bolmasyn, gan ökülmesin, türkmen kynçylyk çekmedin. Başga da islenmek. O 87'den galan paradan miseti begenmez. Medi gyzyklandyran. Biz şu taýdan hakykatlary size ýetirýäsmi? Bolly. Agzasany, tomoşaçysy, osy, busy reytingi meni gyzyklandyran. Reyting üçin bir ýerleri ýanyp bişip görenler bar. Şolar bilen gürleşiň reyting meselesini. Näme diýär? Ýönedýün aýtdy, Döwlet Baýhan we Makkamaşynyk arada ýok, kompromant diýdi diýär. Garajowlanyň şatlyňky komparmat diýär. Bolýa ýylleşler. Şu nemede notada jemläliň gadamjan tawol habarlaşyp dursun, gyzylanyň ymmatly pikirlerini senden paýlaşyp dursun, gatnaşyp dursun, köp tawol ömrüňiz ok bolsun, jemleýäs, şoň bilen jemledik. Taşap bitip bolanok, jemläliň dogrudanam sebäbi hakykatdanam her kimin işi demeti bar, bazar günem bolsa, bakyjan köp tawol. Sağ olun, dinlediğiniz için size sağ olun. Gelin, senem işin yeterlik aladan, şonda da gelin. Rahmet, tek aladan Türkiye'de neme yasak olan için yani bize yasak vurulak da dige. Yapık olun. Yapık yani biz şonda da ruhsat verýärler de çıkma näme edelim. Çağırýarlar mecbur. Bor Allah kuwat versin. Köp sag bol. Her kimi Allah öz penasyna saklasın. Türkmen halkynam öz penasyna saklasın. Her kim İnşallah. haram niýeti betbäli bolan adamlardan saklasın. Ýekeje türkmeniň göz ýaşy dökülmesin, gany dökülmesin. Allah'a şu mübarek orada aýyna şu daň seher wagtynda unutjansa bereketin paýlanýan wagtynda hemme ýaşy dileýleňiz kabul bolsun. Sag bolun. Alper Polat, gün efir boljak güni öňünden bildiriň, abuna boldum, bildirimi de açdym, goýdum. Eliňe güller össün, sag bol, toýuňda gaýsyn. Hökman öňünden bildirş ederiz. Bugün gaty giç bolan soň birden tötenlikde Azat Türkmeniň gassamagyň haýyşy bilen boldy. Şoň üçin onuň käbir illeşlerem rozaýy ýan ýok, bar oraya ýatamyzok, selerlik wagty diýen soň bizi reyting gyzyklandyran ina pikirimizi paýlaşdyk. Gelli bakyjan Azat hemmeňiz tesvirçilerimiz, tomoşaçylarymyz toýuňyza gaýsyn, sag bolun. Gatnaşdyňyz, ýene gatnaşyp duralım. İlminiň bolmasa, aýmynyň dogmasyn. İl bilen gelen toýda bayram. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Sag bol bakyjan. Tomoşaçylar sag bolun, tesvirçiler sag bolun. Toýda görüşelim.